Mukaddes garaşdyrlygymyzyň 34 ýyllyk bayramçylygy münasibetli her ýyla geçirilýän Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň mejlisine gatnaşdylar. Paýtagtymyz Aşgabatda gelip başladylar. Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň mejlisine gatnaşmak üçin welaýetlerden paýtagtymyza uğran iýleşlerimiz Aşgabatyň halkara howa menzilini, demir ýol menzilini we awtolog menzilini gelip düşdiler. Olar milli mehmansewerlik däpleri bilen mehirlik hem-de aýdym saga çykyşlar bilen garşylanyldy. Daşoğlu vilayet Konurguncu Tarap Maslahat Gençliğinin yaşayıcısı Devlet Bekcan. Türkmenistan Devleti'nde geçirilen Türkmenistan Halk Maslahatı'nın Novat'taki meclisine katlaşmaya geldik. Aşgabat şehrine hava mezununa bizi kabul ettiler. Aşgabat şehri toylu bazına beslenip dur. Mukaddes kardeşliğimin 34 yıllık bayramçılığı münasibetli. Daşoğlu vilayetinin Konurguncu etrafının tiyade yol gençliğinde bir taraf şehir çatırdı. Kahraman arkadağımın, kahraman serdarımın edin Şah Serfayit. Bizim Konurguncu etrafımızın yaşayıcıları için ulu toy sowgady boldy. Bize şunu ýaly mümkinçilikleri berýänligi üçin Kahraman arkadağımyza, arkadağly Kahraman serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Kahraman arkadağly Kahraman serdarymyzyň janlary sag bolsun. Alyp barýan ýyl wagtly ýurt ähmiýetli işleri mundan meýlekde urwaj algyn. Kahraman arkadağymyzy, arkadağly Kahraman serdarymyzy, ähli türkmen halkymyzy mukaddes garaşdyrlygymyzyň 34 ýyllyk bayramçylygy bilen gutlaýaryn. Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Novatdaky mejlisine de üstünlükler arzu edýäryn. Men Türkmenistanyň Kädeşler arkalaşyklarynyň Daşoğuz welaýatynyň Könürgünce tarap birleşmesiniň esasy hunarmeni Gülhumar Hojaahmetova. Mukaddes garaşdyrlygymyzyň bayramçylygynyň öň süresinde Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň bir mejlisine gatnaşmak üçin Daşoğuz welaýatyndan dürli wezipelerde, dürli kärlerde zähmet çekýän işgärler, hunarmenler bolup gatnaşmagyna geldik. Gözel paýtagtymyz Aşgabat şäheri toýly basyna bürünipdir. Bu ýerde bizi aýdym sazlar bilen garşy aldylar. Ýurdumuzy ähli wagtda östürmek boýunça ägirt uly işler durmuşa geçirýär. Munyň şeýledigini ykdysadiyetimiziň ähli budaklaryna nazar aýlanymyzda hem aýdym göz ýetirmek bolýar. Nowatdaky geçiriljek Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň mejlisinde hem ýurdumuzy mundan beýle hem durmuş ykdysadyny östürmek, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini gowlandyrmak boýunça bir näçe döwletli kararlar kabul ediler. Munyň özü her bir bahtiýar aýaty öňküden de gaýratly zähmet çekmäge uly güýç, kuwat, uly badalga berýär. Ýakynda mukaddes garaşdyrlygymyzyň 34 ýyllyk bayramynyň bellenilýän günlerinde Daşoğuz welaýatynyň Könürgünç etrafynda bir taraplyk şäherçesi açylyp ulanmaga berildi. Şäherçanyň çäginde durmuş medeni maksatly binalar, önümçilik kärhanalar, orta mektep, çağalar bagy we beýleki deshalar işe girizildi. Bu deshalar uzak ýyllaryň dowamında halkymyza hyzmat eder. Munyň özü Könürgünç etrafynyň ýaşaýjylary üçin münasip toy sowgady boldy. Bahtiýarlygy bagş eden türkmen halkynyň milli diýdi. Kahraman arkadağymyzyň, arkadaly Kahraman serdarymyzyň janlarynyň sag bolmagyny, ömürleriniň uzak bolmagyny, ýyl ýurt bahwetli döwletli işleriniň elmedama rowaşlyklara, üstünlikleri beslenmegini arzu edýärin. Kahraman arkadağymyzy, arkadaly Kahraman serdarymyzy, ähli watandaşlarymyzy mukaddes garaşdyrlygymyzyň 34 ýyllyk toýu bilen kutlaýaryn. Toýlarymyz toýlary, bayramlarymyz bayramlara ulaşsyn. Daşoğuz vilayatynyň medeniýet işgäri Oral Muhammed Jumagelliýew. Garaşdyrlygymyň 34 ýyllyk bayramçylygynyň öňü ýüretinde Ak şäherimiz Aşgabatda Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Nowatdaky mejlisi geçirilýär. Bizim Daşoğuz vilayatynyň wekilletleri bolup Ak şäherimiz Aşgabatda geldik. Garaşdyrlygy bir tarap Türkmenistan döwletimizde ähli gulgamlar bilen bir katarda Türkmen halkynyň milli lideri Kahraman arkadağymyzyň hem-de arkadaly Kahraman serdarymyzyň taýda tagallalary bilen Türkmen medeniýeti bugünkü günde dünýä çykýar. Medeniýetde dost doganlyk gatnaşyklary pazarlap etýär. Daşoğuz vilayatyna dürli pudoklarda zähmet çekýän wekiliyet bilen bizim Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Nowatdaky mejlisine geldik. Şeýle ajaýyp zamanany peşkeş berýän Kahraman arkadağymyzyň, arkadaly Kahraman serdarymyň janlary sag bolsun. Ýyl ýurt bahwetli döwlet ähmiýetli tutýan tutumlary rawaç boldy. Kahraman arkadağymyzy, arkadaly Kahraman serdarymyzy ähli türkmen halkyny mukaddes garaşdyrlygymyň 34 ýyllyk bayramy bilen gutlaýar. Men
Men Türkmenistan'ın Agrar Partiyasının Taşova vilayetinin aktif iterek komitetinin başlığı Altıbay Allahbay. Paytahtımız Aşgabat şehrin Toylubatyna beslenen bugünkü Aşgabat şehrine Türkmenistan'ın halk maslahatynyň nowatdaky mezgiliniň öňsü ýerinde dur. Atabagy döwletlik ýöreligisinden ugralayan Türkmen halkynyň milli lideri Kahraman Arkadağymyz hem-de hormatly prezidentimiz Arkadagy Kahraman Serdarymyz bugünkü günde halkymyzy, ýyl günümizi, ýaşullarymyzy mehrem eleden bir ýere jemläp halkymyzdan gelýän ähli teklipleri öwrenip Türkmenistan halk maslahatynyň nowatdaky mezgilinde uly çözgütler, tarihi kararlar kabul ediljek. Garaşsyzlyk ýyllary içinde ýurdumyzyň bir näçe uly sepkitleri etdi. Ähli ulgamlar bilen bir gatarda biziň bu tähmet çeken obaçylyk ulgamymyz hem häzirki wagtda bir ýylyň tähmet üstünliklerini gazanyp gelýär. Türkmen halkynyň eseretli durmuşda ýaşamak üçin bimeçbir aladalar edýän Türkmen halkynyň milli lideri Kahraman Arkadağymyzyň hem-de pederi ýoluny munasip dowam etdirýän Arkadagy Kahraman Serdarymyzyň jarlary sag, belent başlary aman bolsun. Alyp barýan ähli tutumly işleri, urwaçlary beslenden. Muqaddes garaşsyzlygyň 34 ýyllyk toý bilen Kahraman Arkadağymyzy hem-de hormatly prezidentim Arkadagy Kahraman Serdarymyzy ähli türkmen halkymyzy tüýt ýüregimden mutlaýaryn.
Paýtagtymyz Aşgabat şäherine Gahryman Arkadağymyň Arkadaly Gahryman Serdarymyň tagallalary netijesinde berkarar watanymyzyň mukaddes garaşsyzlygynyň 34 ýyllyk bayramçylygynyň hormatyna Hytaý Halk Respublikasyny öňürlen täze ýuton kysymly ýolagçy awtobuslar hereket edip başlady. Muňa öňe paýtagtymyzyň ýaşaýjylary üçin ajaýyp toý sowgady boldy. Şeýle hem bu täze döwrebap awtobuslaryň paýtagtymyzyň ilatyna hyzmat etmegi Türkmen Hytaý gatnaşyklarynyň rowaşlyklary beslenýänliginiň nowatdaky suwtnamasyna öwrüldi. Bular barada şu güni Hytaý Halk Respublikasynyň Türkmenistana adatdan daşar we dowluk tiýarly ilçisi sizi şu men öz maşgalasy bilen täze döwrebap awtobus arkaly paýtagtymyz boýunça gedelen jedenine gowanç bilen notady. Berkarar watanymyzyň dostlukly we strategik hyzmatdaş ýurdu bolan Hytaý Halk Respublikasynyň Türkmenistana adatdan daşar we dowluk tiýarly ilçisi maşgalasy we çagalary bilen ýuton kysymly ýolagçy awtobusyna menip paýtagtymyz boýunça gedelenje çykdylar. Häzirki wagtda Türkmenistan bilen Hytaý Halk Respublikasynyň iki taraplaryň hyzmatdaşlygy dürli uğurlarda şol sanyna sowda, ykdysady, ýangyç energetika, ulag kommunikasiýa, medeni, insanperwer ulgamlarda üstünlükli ösdürilýär. Aşgabat şäheriniň ýaşaýjylaryny dünýäniň ösen tehnologik öňürlerine laýyk gelýän awtobuslaryň gelip gowuşmagy bilen türkmen halkyny tüýsürekden gutlaýaryn. Türkmen halkynyň abadan durmuşy barada taýsy taýlalary diýen Gahryman Arkadagy we Türkmenistanyň hormatly prezidentine hoşalymyzy bildirýär. Ýuton awtobuslary jemgyýetçilik ulaglar üçin ähli şertlere laýyk gelýän çözgütleri özüne jemleýär. Bu awtobuslar ýokary hili sowudyjy enjamlary bilen ýolagçylara menzilleri habar beriş ulgamy, töle ulgamy bilen üpçün edilip, bu tehnologiýalar häzirki zaman dünýä öňlerine dogry laýyk gelýär. Mundan başga bu awtobuslar Ýuton kompaniýasynyň Euro 5 ýokary derejede ekologik öňlerine laýyk gelýär. Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadagyň Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň we Hytaý Halk Respublikasynyň başlygynyň edýän taýsy taýlalary netijesinde Hytaý Halk Respublikasy bilen Türkmenistanyň arasynda dostluk dowruluk gatnaşyklary depkili ötüşleri eýe bolýar. Ulag puwdawnaky hyzmatdaşlygymyz bolsa aýratyn uly sepkitleri etýär. Bu ugurdaky hyzmatdaşlygymyz gowançly netijelere eýe boldy. Türkmenistanyň paýtagtyna ýuton awtobuslary ulanşa girdildi. Bu bolsa ýurtlarymyzyň arasyndaky netijeli hyzmatdaşlygymyzyň ýene bir aýdyň misallar. Ýakynda Türkmenistanyň hormatly prezidenti Hytaý Halk Respublikasyna iş tapary bilen bardy hemde Şanhaý hyzmatdaşlyk guramasynyň sammitine gatnaşdy. Şu iş taparyň dowamyna Pekinne iki döwletiň ýolbaşçylarynyň arasynda dostlukly duşuk geçirildi. Döwlet ýolbaşçylary iki taraplaryň gün tertibiniň meselelerini sevitleýän we dünýä derejesinde özara gyzyklanma bildirýän meseleleri ara alyp maslahatlaşdylar. Netijede köp sarly ilalaşyklar gazanyldy. Biz Türkmen hyzmatdaşlarymyz bilen iki döwletiň ýolbaşçylarynyň arasynda gazanylan möhüm ilalaşyklary durmuşa geçirmek üçin ähli tagallar ederiz. Türkmenistanyň hormatly prezidentini we Gahryman Arkadagy Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň 34 ýyllyk bayramçylygy bilen tüýsürekden gutlaýaryn. Döwletlerimiziň arasynda dostlukly gatnaşyklarymyzy berkitmekde uly tagallar edýän Gahryman Arkadagy we Türkmenistanyň hormatly prezidentine öz hoşalmyzy bildirýär. Türkmenistan döwletine diňe gülläp ötüşleri arzu edýän. Köp sag bolun. Мы готовы совместно с туркменскими партнерами вместе прилагать совместные усилия для реализации важных договоренностей между нашими лидерами. Хотел бы искренне поздравить туркменский народ независимости государства. Спасибо большое. Я советник посольства Узбекистана. Jasur Aşurov Özbekistan Respublikasynyň Türkmenistanaky elçihanasynyň maslahatçysy. Türkmenistana Hytaý Halk Respublikasyna öňürlen 700 sany ýuton kysymly awtobuslar getirildi. Bu awtobuslar ören rahat, oňoýly, 3 gapyly, içi sowudyjy enjamly. Türkmenistanyň howa şertleri üçin diýsen amatly. Biz türkmen dogullamyzyň şeýle üstünlüklerini hemişe begenýäris. Dostlukly gatnaşyklarymyzy ösdürmekde taýsy taýlallar edýän Gahryman Arkadagy we Türkmenistanyň hormatly prezidentine öz hoşalygyny bildirýän. Türkmenistan halkyny garaşsyzlygynyň 34 ýyly bilen tüýsüremden gutlaýan. Желаю всего наилучшего, прогресса, процветания нашей братской страны.
Salam mehribani ileşleri qadrlı telegörjüler. Biz sizin ähliňizde berkjan saglygy, maşgala ojaklaryňyza rızkal döwletiň agdy berilen awadançylyň ýaran bolmagyny arzu edip, Türkmenistan teleýaramynyň dörejilik topary hemde Türkmenistanyň senägatçylar we telekeçiler partiýasynyň hünärmenleri bilen bilelikde gurnamagyny ýurdumyza ýakyny açyp ulanylmaga berilen Halkara Senägatçylar we Telekeçiler Uniwersitetinde ýalgydan gepleşigimizi size hödürleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe gahrman arkadağymyzyň hemde arkadaly gahrman serdarymyzyň taýsy tagallalary netijesinde ýurdumyzda häzirki wagtda bir näçe binalar, desgalar, bilim ojaklary gurulyp ulanylmaga berilýär. Halkara Senägatçylar we Telekeçiler Uniwersitetiniň döredilmegi bolsa ýurdumyzda telekeçilik işiniň ösürilmegine hemde kämilleşdirmegine uly ähmiýet berýär. Ýokary okuw mekdebinde okuwyň umumy dowamlylygy 5 ýyl bolup, talipler bilim ulgamlarynyň ulaldylan toparlaryna kabul edilýär. Bilim ulgamlarynyň ulaldylan toparlary bir wagtda taýýarlygyň bir näçe ugurlaryny öz üçin alýar. Şoň üçin talipler ilki bilen bir ýyllap türkmen we ingliz dilleri boýunça dil taýýarlygyny geçýärler. Bu Halkara Senägatçylar we Telekeçiler Uniwersitetinde dünýäniň öňde barjy ýokary okuw merkezleri, önümçilik we işewerlik kampaniýalary bilen bilim, ilim, önümçilik hyzmatdaşlygy, daşar ýurtly professor muallimleriň, bilermenleriň sapak bermegi ýoly goýulan. Okuwlar hususana amaly maksatly we tejribe gönükdirlen görnüşini alınıp barlýar. Şoň bilen baglykda ýurdumyzyň hususy podagyny, şorsany önümçilikde zähmet çeken ussat telekeçileriň hemde işewerleriň taliplere bilim bermekleri, sapaklaryň dowamyny önümçilikde ýüze çykan amaly meseleler çözmegi öwredilýär. Muňa özi ýokary telekeçilik mekdebine halypa şäherlik gatnaşyklarynyň ösürilmegine hem ýardam edýär. Men Halkara Senägatçylar we Telekeçiler Uniwersitetiniň 1-nji ýyl talibi Maysa Bayramyeldiýewa. Biz häzirki wagtda halkara maliýe we birja tejribehanasynda sapak geçýäris. Men hem birja broker höküminde bu öwredici hasapda täzelikleri bilen tanyş boldum. Dürli paýnamalar seljerdim. Soňra bolsa kampaniýalar, paýnamalary satyn almak ýaly amallary ýerine ýetirmegi öwrendim. Biziň ýokary okuw mektebimiz dünýä öňgelerine laýyk gelýän innovasiýon we tehnologiýalar bilen üpçün edilen, giň ýakty okuw otaglaryny maliýe bazarlarynyň hereketine gerzilen döwrawap enjamlary bilen ornaşdyrylandyr. Bize şeýle döwrawap binalarda okamagy, giň mümkinçilikleri döretip berýän gahrman arkadağymyza we hormatly prezidentimize köp sag bolsun aýdýar. Gahrman arkadağymyzyň hem de hormatly prezidentimiziň janlary sag bolsun we ömürler uzak bolsun. Tutýan tutumly işleri rowaşlyklara beslensin. Mukaddes garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk baky betarapligymyzyň 30 ýyllyk toýu bilen gahrman arkadağymyzy hormatly prezidentimizi ähli türkmen halkymyzy tüýsüregimizden gutlaýarys.
Anha Mehribani ileşler bu bolsa owy hojalyk ekinleriň seleksiyasy we tohumçylygy barlyk tejribehana otagy. Bu halkara uniwersitetiň barlyk tejribehanasyna ekinleriň ýokary hasyl berýän toprak hawa şertlerine durnukly görnüşlerini synagdan geçirmek, olary has we kämilleşdirmek üçin barlyklary alyp barmak üçin ähli mümkinçilikler bar. Men Halkara Fenagatçylar we Telekeçiler Üniversitetining talebi Ýazmurat Tegetmuradow. Ina bu oryan enjamy informatik dokunyň 500 kysymly enjam bugdaýyň we ýagly däneleriň we ýaglaryň bugdaýyň, arpanyň, şalynyň, mekkejewanyň, soýanyň, rapsyň we şuňa meňdeş tokumlar gytky wagtyň içinde teljermäge mümkinçilik berýär. Bu enjamyň teljerme netijelerini synap bolýar. Owa hojalyk ekinleriň seleksiýa tokumçylyk barlykhanasyna dünýä öňlerine laýyk gelýän enjamlar ornaşdyrylan. Şeýle mümkinçilikleri döredip beren üçin Gahrman arkadagy Gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Gahrman arkadagy Gahrman serdarymyzyň janlar sag, ömürler uzak bolsun. Ýurt bähbetli umum adamlar dähmetli alyp barýan beýik işleri rowaşlyklara beslensin. Mukaddes garaşdyrlygymyň 34 ýyllygy, baky bir taraplygymyň 30 ýyllyk toýu bilen Gahrman arkadagymyzy hormatly prezidentimizi ähli türkmen halkymyzy tüýs ýüregimden gutlaýan. Men Halkara Fenagatçylar we Telekeçiler Üniversitetiniň talibi Xan we Ayna ösmürlikleriň häsiýetlerini öwrenmek üçin olaryň ekstraktyny almak zerurdur. Ösmürlikleriň ekstraktyny almak üçin Italiýa döwletiniň Velp kompaniýasynyň ser 158 kysymly awtomatik ekstraktor enjam ulanylýar. Bu enjamda diňe bir owa hojalyk ekinleriniň däl, eýsem Gahrman arkadamyzyň bize peşkeş beren Türkmenistanyň dermanlyk ösmürlikler adly köp jiltli ilmi ensiklopedik kitaplaryna beýan edilýän dermanlyk ösmürlikleriň hem ekstraktlaryny almak bolýar. Bir wagtyň dowamında 6 dürli ösümlüğün ekstrakt alınıp dur. Buları badiyan, arça, dırnaklıcı ve şuna meňdeş ösümlükler degişlidir. Bize okumana mümkinçilikler döredip berýän Gahrman arkadagy Gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýtýarys. Gahrman arkadamyzyň hormatly prezidentimiziň janlar sag, ömürler uzak bolsun. Ýurt bähbetli umum adamzat ähmetli alyp barýan beýik işler rowaşlyklara beslensin. Mukaddes garaşdyrlygymyzyň 34 ýyllygy, baky bir taraplygymyzyň 30 ýyllyk toýu bilen Gahrman arkadamyzy hormatly prezidentimizi ähli türkmen halkymyzy gutlaýar. Halkara Fenagatçylar we Telekeçiler Üniversiteti döwrawap enjamlar bilen enjamlaşdyrylyp bu ýerde ýazgy studiýasy hem hereket edýär. Mehribani ileşler gelingini bolsa, kardeşimiz Awat Şalliýewa bilen Halkara Fenagatçylar we Telekeçiler Üniversitetiniň molumynyň ingliz diline köpetişigine tamaşa edeliň. Good day, dear compatriots. Salam mehribani ileşler, gaderli telegörjüler, Halkara Fenagatçylar we Telekeçiler Üniversitetiniň okuw studiýasyna ýazgy edýän gepleşigimizde hoş gördük. Ilki bilen size berkjan saglyk maşgala agdy berilek. İşiňizde üstünlük arzuw edýäris. Hormatly prezidentimiz arkadagy Gahrman serdarymyzyň parasatly ýol başçylygyna garaşdy baky bir tarap Türkmenistan döwletimiziň her bir güni şanly senelere we taryhy wakalara beslenýär. Hormatly prezidentimiziň öňden görjülükli daşary siýasatynyň netijesinde
Türkmenistan döwletimiziň her bir pudogy ösüşleri tarap ilerleýär. Türkmen telekeçileri dünýä ülümlerine gabat gelýän ýokary hili önümleri öndürmek bilen ak bazarlarymyz bedeýärler. Sentýabr aýynyň 1-i bilimleri we talip ýaşlar güni münasibetli halkara tenagatçylar we telekeçiler universitetiniň gahrman arkadagymyzyň gatnaşmagyna açylyp ulanmaga berilmegi ýurdumyzyň taryhyna ýatdan çykmajak pursatlaryň biri bolup türkmen halkynyň buýsunçly başyna göwge ýetirdi. On the occasion of the Day of the Knowledge and Student Youth was one of the unforgettable events in the history of our country. The opening of the International University of Industrialists and Entrepreneurs with the participation of our hero Arkada raised the proud heads of Turkey. Qadirli telegörjüler, bu gepleşigimiziň dowamynda halkara tenagatçylar we telekeçiler universitetiniň mugallymy Uzyk Cemal Bäşew bilen halkara universitetde döredilen mümkinçilikler baradaky söhbetdeşligimizi size ýetirer. University of Industrialists and Entrepreneurs Uzyk Cemal Bäşew. Uzyk Cemal mugallim size gepleşigimizde hoş gördük. Ilki bilen size berkcan saglygyny maşgala agdy berligini arzu edýäris. Mugallim, bize bu halkara universitetde talip ýaşlar üçin döredilen mümkinçilikler hakynda giňişleýini gurrun beräýseňiz. Which have been created in this university. Thank you, Awad. You stated correctly during the revival of the new... Sağ olun, berkarar watanymyzyň garaşdyrlygynyň 34 ýyllygynyň hemde hemişelik beýtaraplygymyzyň 30 ýyllyk şanly bayramynyň bellenýän ýylyna ýurdumyzyň her bir güni taryhy wakalary, toýda-baralara beslenýär. Arkadaly gahrman serdarymyzyň ýol başçylygyna garaşdyrlyk watanymyzda ilm, bilimi ösdürmäge, bu ulgamy dünýä derejesine çykarmaga uly üns berilýär. Berkarar döwletimiziň nurana geljeginiň şu günkü ýaş nesillerimiziň aljak bilimi we terbiýesi bilen aýrylmaz baglydygyna häzirki wagtda alınıp barlýan beýik işler üstünlükli dowam etdirmekde görmek bolýar. Ykdysadyýetiň hususy pudogyny gollamak we ösdürmek biziň döwletimiziň durmuş ykdysady ösüşiniň möhüm ugury bolup durýar. Halkara tenagatçylar we telekeçiler universitetiniň ösdürilmegi ýurdumyzy telekeçilik işe ýurlyk işini ösdürmekde we kämilleşdirmekde uly ähmiýeti eýe boldy. Halkara tenagatçylar we telekeçiler universiteti ýurdumyzy eýetçiligiň döwleti dahilsiz görnüşdäki ilkinji ýokary okuw mekdebi bolup bu ýerde dil öwreniş bölümi, huner derejesini ýokarlandyryş, işe ýurlygyň ykdysadyýeti we dolandyryşy, owa hojuluk işe ýurlygy, sanly tehnologiýalar, binagarlyk, guruluşyk işe ýurlygy fakultetleri şeýle hem olaryň düzümine girýän 14 kafedramyz hemde 42 sany tejribehaneler hereket edýär. Dünýäniň öňde barjy ýokary okuw merkezleri, önümçilik we işe ýurlyk kampaniýalary bilen bilim, ilim, önümçilik hyzmatdaşlygy, daşary ýurtly professor mugallimlerimiziň bilermenleriň sapak bermegi ýoly goýuldy. Täze bilim merkezi Nur bina guruluşy hususy kärhanasy tarapyndan bina edildi. Universitetiň täze binalar toplumy 9 gatly 5 binany, 4 okuw binasyny, 2 sany her biri 300 orunluk umumy ýaşaýyş jaýyny, mejlisler zalyny, kitaphanany, naharhanany ýapyk we açyk sport detgalaryny özüne jemleýär. Halkara tenagatçylar we telekeçiler universitetinde okuwlar 2 derejeli ulgam bakalavr we magistr taýýarlygynyň uğurlary boýunça alınıp barlyar. Bu ýerde okuwlar türkmen hemde ingliz dillerine geçirilýär. Täze bilim ojagynyň okuw maksatnamalary esasynda ýaşlar döwrebap tejribeler, telekeçiligiň hukuk we işe ýurlyk esaslary, sanly tehnologiýalar eýamynyň möhüm bilimleri öwrediler. Universitetde bir wagtyň dowamyna 3000 goloý talibiň bilim almagy, professor mugallimleriň netijeli işleme üçin ähli şertleriň döredilenligi, ýakyn geljekde bu ýere sapaklary okutma üçin daşary ýurtlardan mugallimleriň we hunermenleriň çağırylmagynyň bilimi bermegiň hilini halkara derejä çykarmaga ýardam etjekdigi bellerliklidir. Halkara tenagatçylar we telekeçiler universitetiniň ekinleriň seleksiýasy we tohumçylygy barlyk tejribehanasyna ekinleriň ýokary hasyl berýän toprak howa şertlerine durnukly görnüşlerini synagdan geçirmek, olary hasy kämilleşdirmek üçin barlyklary alyp barmaga ähli mümkinçilikler bar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ýurdumyzda owa hojuluk puwdogyny toplumlaýyn we ilmi esasy ösdürmäge gönükdirilen giň erimli işler alınıp barlyar. Öňde barjy tehnologiýalar ata-babalarymyzyň müň ýyllyklaryň dowamyna
toplan bay ekarançylyk tejribesi bilen utgoşdurulup önümçülüge ornaşdyrylýar. Şeýle hem owa hojuluk ekinleriniň täze görnüşleriniň dolanşyga giridilmegi, Türkmenistanyň ekarançylygy täzeçil esasy ösürmegiň strategiýasynyň esasy ugur bolup durýar. Halkara senagatçylar we telekeçiler universitetiniň täze binalar toplumy innovasiýalara esaslanýan işe güýürlügi, ýokary bilimli, kämil hunärmenler bilen öpçün etmek ýoluny möhüm ädimdir. Açılıp ulanmaga verilen ýokary okuw mektebi hususy pudoň ilim bilim kuwwatyny artdyrmak bilen ekspert uğurly önümleri öndürmäge täzeçil we toplumlaryň işe güýürlük başlangyçlaryny işläp düzmäge hemde durmuşa geçirmäge ukyply. Yurdumyzyň ykdysady ösüşine goşant goşýan ýaş nesli kemale getirmekde esasy merkezleriň biri bolar. Yurdumyzyň telekeçileri milli ykdysadyýetimizi sanalaşdyrmak boýunça özgörtmeleri hem işçen gatnaşýarlar. Olar dürli programmalary işläp taýýarlap, sanly ulgam arkaly ilata hödürlenýän hyzmatlaryň görnüşleriniň artmagyna uly goşant goşýarlar. Häzirki wagtda yurdumyzy senagatlaşdyrmak boýunça durmuşa geçirilen işler esasyna hususy telekeçileri işleriniň germine hassa giňeldýärler. Olar innowasion tehnologiýalar ornaşdyrylan häzirki zaman kärhanalary gurýarlar we döwrewap önümçülükleri täze iş orunlaryny döredýärler. Hyzmatlar ulgamyny ösürmäge uly goşant goşýarlar. Hormatly prezidentimiň başlangyçlary bilen yurdumyzyň bilim ulgamyna düýpli özgörtmeleriň durmuşa geçirilmeginiň netijesinde türkmen ýaşlaryna dünýä derejesinde ilim bilim almaga amatly şertler döredilýär. Being implementing in Turkmenistan, the material of technical base of the educational system. Arka dağlı Gahryman Serdarymyzyň taýsir tagallalarynyň netijesinde garaşsyz baky bir tarap watanmyzyň dürli künjeklerine bilim terbiýe ojaklarynyň durky täzelenýär we täze döwrewap multimedia tilsimatlary ornaşdyrylan mektepler gurulýar. Yurdumyzyň baş şäherine, welayet merkezlerine täze orta, hunär we ýokary okuw mektepleriniň döredilmegi ýaş nesliň döwrewap bilim almak baradaky işiň döwlet siýasatynyň esasy uğurlarynyň birine öwrülenliginiň aýdyň nyşanydyr. Yurdumyzyň bilim ulgamyny ýokary derejelere ýetirýän türkmen halkynyň milli lider Gahryman Arkadagymyň hemde Arkadaly Gahryman Serdarymyza köp sag bolsun aýdýarys. Gahryman Arkadagymyň Arkadaly Gahryman Serdarymyň janlary sag ömürleri uzak bolsun. İl ýurt bähwitli tutýan tutumly işleri başlyklara weslensin. Yurdumyzda dawaraly bellenýän mukaddes garaşdyrlygymyzyň 34 ýyllyk toýy bilen gutlaýaryn. Of the independence of our motherland. Uzak Cemal Moğolum beren gazakly gurulmalarynız üçin sag bolun. Ýene bir gezekde de jan saglyk işiňizde üstünlük we maşgala durmuşyňyzda agzabirlik awadançylyk arzu edýäris. Bize şeýle ajaýyp şertleri döredip berýän Gahryman Arkadagymyň Arkadaly Gahryman Serdarymyza köp sag bolsun aýdýaris. Gahryman Arkadagymyň Arkadaly Gahryman Serdarymyň janlarynyň sag ömürleriniň uzak bolmagyny, ýyl ýurt bähwitli umumy adamzat ähmiýetli tutýan tutumly işleriniň elmida marwaşlyklary beslenmegini arzu edýäris. Gahryman Arkadagymyň Arkadaly Gahryman Serdarymyza bütün türkmen halkynyň mukaddes garaşdyrlygymyzyň 34 ýyllyk we hemişelik beýtaraplygymyzyň 30 ýyllyk toýy bilen tüýs ýürekden gutlaýarys. Gepleşigimiziň innik sanyna görüşýänçä hoş sag bolun. Gepleşige alyp bardy Türkmenistan teleýaýlymynyň alyp barjysy Şaliwa Awat. Celebrated in our state of Turkmenistan. Until we meet in the next issue of our conversation, thank you. Dear TV viewers, thank you for watching us. The program was conducted by the presenter of the Turkmenistan TV channel, Şaliwa Awat. Mehriban ýylyşlar, Halkara Senagatçylar we Telekeçiler Universiteti 9 gatdan we bir näçe edara binalardan ibaret bolup, bu ýerde kitapxana, açyk we ýapyk görnüşli sport toplumy şeýle hem mejlisler zaly hereket edýär. Mehriban ýylyşlar, Halkara Senagatçylar we Telekeçiler Universitetini giňişleýin tanışdyrmak maksady bilen ýazgydan gepleşigimiz şulardan ibaret. Biz ýaşlara okumagy, öwrenmäni giň mümkinçilikler döredip berýän Gahryman Arkadagymyza, Arkadaly Gahryman Serdarymyza köp sag bolsun aýdýas. Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadaly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutýan tutumly işleri hemişe rewaçlyklara weslensin. Şu ajaýyp pursatda mukaddes garaşdyrlygymyzyň 34 ýyllyk
bayramy bilen gahrman arkadağymyzy, arkadagyl gahrman serdarymyzy, ähli türkmen halkymyzy tüýsürekden gutlaýar. Ýene-de ýagşy günlerde ýaýlymda görüşýänçäk hoş sag bolun. Gepleşigi alyp bardy Türkmenistan teleýilimiň alparjysy Akmaya Hajiýewa. Habarların ustanı, Ahal Ulaýatynyň Qaýhat raýonynyň Gowşuk Geňeşliginiň şäherine täze döwre bagtly zamany owasynyň açylyş dawraty boldy. Türkmenistan halk maslahatynyň mejlisine gatnaşçylary paýtagtymyzyň gözel günjeklerini gedelençde boldular. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň 34 ýyllyk münasibetli ýurdumyzyň ykdysady üstünlikleriniň sergisine gatnaşçylary gutlaw hatyny berdi. Onu hususan şeýle Sizi berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň halkara parahatçylyk wanaşmakylynyň Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň 34 ýyllyk münasibetli ýurdumyzyň ykdysady üstünlikleriniň sergisiniň öz işine başlamagy bilen tüýsürekden gutlaýaryn. Midemiz Türkmen döwletiniň berkararlygynyň mukaddes garaşsylygymyzyň 34 ýyllyk döwrüniň içinde gadanan üstünliklerini ýeten bilen sepiklerini bütün dünýä jemgyýetçiligine görkezmek maksadynyň uğranyp ýeşirilýän bu serginiň uly üstünlikleri besenjekdigini ananýaryn. Biz edi diyarmyzyň özgörtmeleriniň ýoly bilen anamly düşünetmek uğrunamyndan beýlekde möhüm hisar durmuşa geçirer. Berkarar watanymyzy dünýäniň kuwatly döwletleriniň birine gurmak barada syýasatymyzy dol derejede amala aşyrar. Size berkjan saglygyny awadan we bagtyar durmuşy midemiz Türkmen döwletiniň güllä ösme uğruna alyp barýan işleriňizde uly üstünlikleri arzuw edýär. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň maýy goýun forumuna gatnaşçylary gutlaw hatyny berdi. Onu hususan şeýle diýilýär. Sizi halkara parahatçylyk wanaşmakylynyň Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň 34 ýyllyk bayramynyň öňü syrasyna awazam bilen syýasatçylyk dolagyny geçirilýän Türkmenistanyň maýy goýun forumunyň öz işini başlamagy bilen tüýsürekden gutlaýaryn. Garaşsy Türkmenistanyň hemýeşilik beýtaraplygynyň şany 30 ýyllyk bayramynyň bellenýän ýylyny geçirilýän maýy goýun forumy ýurdumyzyň senat kuwatyny artyrmakda
iqtisadiyetimizi diversifikasiya ýolu bilen ösürmäge gönükdirlen maýy goýumlar çekmek, dünýä kuwatyny artyrmak boýunça ileri tutulýan maksatnamalary durmuşa geçirmekde uly ähmiýete eder. Şoňa görä-de awada geçirilýän bu şäheriniň berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne sebitler senatlaşdyrmagy we durmuşy iqtisadatyny hasy sürmäge, bu doklary häzirki zaman tehnologiýalaryny ornaşdyrmagy hemde sany iqtisadiýet konsepsiýasyny işeň durmuşa geçirmäge maýy goýumlar çekmäge ýardam etjekdigine berkanan ýaryn size berkjan saglygyny, maşgala danşylygyny, alparýan işleriňizde uly sünnükleri arzuw edýär. 17 sentýabrda Ahal vilayet häkimliginiň guramagynda vilayetin Qakyt raýonynyň Gowşut geňişliginiň şäherine ýerleşen täze döwra bagtly zamanowynyň açylış dawrasy boldy. Bu ýerde açylış dawrasy münasibetli tutum toý dawrlary guruldy. Soňra bu ýerde hormatly prezidentimiň täze döwra bagtly zamanowynyň ýaşaýjylaryny ýiberen gutlagy okuldy. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne Ahal vilayetiniň Qakyt raýonynyň Gowşut geňişliginiň bagtly zamanowyny gurulan häzirki zaman enjamlar bilen öpüşün edilen 400 sany döwrap ýaşaýşy, 640 orunluk orta mektep, 320 orunluk çağlar bagy, sowda merkezi, geňişligiň idara binasy häzirki wagtda gülläwetýän Türkmen döwletiniň şu günki we ýakyn geljekdäki ýüzlerçe owdur şäherläriniň nüfusy kesbidir. Bagtly zamanowy geňişligiň täze taryhyny altyn harplar bilen ýazylyp, owa ýaşaýjylarynyň meden durmuş derejesiniň we hal ýagdaýynyň ýokarlanmagyna ýardam eder diýilip, hormatly prezidentimiň gutlawyny belenýär. Soňra bu ýerde çykyş edenler bagtly zamanowynyň açylış dawrasyna münasibetli gutlaw sözlerini aýdyryp, hemmeleri bu şanly waka bilen gutladylar. Soňra dawra gatnaşçylary bu owanyň çägine gurulan we ilkinji açyljak täze binanyň bagtly zamany o geňişliginiň öňündäki meýdança geldiler. Bu ýerde olar duwtarçylar toporunyň millaýdym saýlary bilen garşy alyndy. Aýdym saýly çykyşlardan soňra mehmanlar o geňişliginiň guruluşy bilen tanışdylar. Bu binada owa ýaşaýjylarynyň awadan durmuşyny üpçün etmäge, olary ähli tarapdan gollamagy we dürüjlükli zähmet çekmäge ruhlandyrjak maksady bilen saýlyşykly işler ýoly goýular. Soňra mehmanlar täze owada bina edilen 640 orunluk orta mektebiniň açylış dawrasyna gatnaşdylar. Bu ýerde ýürüýte düzülen çağlar dürüjlük toporlarynyň ýerine ýetiren çykyşlary dawra gatnaşçylaryň ruhuny hasy bilen oturdy. Soňra mehmanlar mektebiň içki guruluşy bilen tanışdylar. Täze mektebiň sınıf otaglarynyň dünýäniň ösen bilim ulgamynyň kämil enjamlary bilen, multimedia tagtalary bilen öpüşün edilmegi, okuwçylara berilýän bilimiň hilini has şuňlaşdyrmaga, okuw sapaklarynyň olaryň hakykatyna uzak wagtlap galmagyna oňyn täsirini ýetirýär. Lingafon otaglary bolsa okuwçylaryň daşary ýurtlaryny öwrenmek wagtynda endikleriniň okuyup başarnyklarynyň has kämilleşmegine uly ýardam edýär. Informatika, himiýa, fizika, matematika, biologiýa otaglarynyň ýürütülüşdirilmegi bolsa, ýaş nesliniň aňyna takyk hemde tebigy bilimleri höwüsleriniň gyzyklanmalarynyň has ýokarlanmagyna giň ýol açýar. Şeýlekem okuwçylaryň beden ter we sapaklaryny täsirli geçirmekler üçin mektebiň içinde godasyna ähli zerurluklar bilen düşünedilen oýun meýdançalarynyň bardygyny bellemegimiz gerek. Mundan maksada okuwçylarda zähmet endikleriniň kemale gelmek üçin möhüm şertler bar. Mektebiň guruluşy bilen tanşan ýyleşermedi ýaş nesilleriň dünýä derejesine ilmli, bilimli adamlar bolup ýetişmekler üçin ähli şertleriň durdulanlygyny buýsan sülen belediler. Hemde munyň üçin gahrman arkadamyza we hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýtdylar. Dawra gatnaşan mehmanlar soňra bu owada bina edilen täze saglyk oýuny geldiler. Bu ýerde ýürüýte taýýarlanan edep-sada kompozisiýa dawra gatnaşçylaryň kalbyna täsirli duýgular galyrdy. Danışlygyň dowamynda mehmanlar saglyk döwlet maksatnamasynyň şäherlerini durmuşa geçirilýän beýgi işleri netijeli diýarymyzda insan saglygynyň ähli zatdan ileri tutulýanlygyna magat göz ýetirdiler. Saglyk ulgamynyň iň kämil, häzirki zaman enjamlary bilen öpüşün edilen bu saglyk oýuny täze owanyň ýaşaýjylarynyň saglygyny gorumakda uly işler alynıp barlar. Soňra mehmanlar täze owada gurulan döwrap sowda merkeziniň binasyna geldiler. Bu ýerde ýürüýte sanat mektebiň aýdymçylarynyň joşuny çykyşlarynyň hoş owazy alyslara ýaňsaldy. Arkadan bir darlı
Sowda merkezine ýylatyn günnelik sarp edýän adyk hemde hojalyk haritlarynyň sowdasyny amala aşyrmak mümkindir. Dawaranyň mehmanlary döredilýän şertleri mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimiz hemde gahrman arkadamyza alkyş hem hoşalyk sözlerini beýan etdiler. Mehmanlaryň desalar bilen tanışlygy soňra täze çağlar bagy bilen dowam etdi. Bu ýerde aýdym saly çykyşlar belenten ýanglany. Mehmanlar bu ýerde täze desanyň dünýäniň ösen bilim ulgamynyň iň kämil enjamlary bilen öpüşenedilen sınıp otoglaryna aýlandylar. Bu ýerde döredilen oňoýly şertler mehmanlarda hoşalyk duýgularyny ýördi. Bu görnüşleriň milli däpdesurlarymyzyň häzirki wagtda türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistany halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyzyň saýatynda hemde hormatly prezidentimiziň parasatly başlanmagyna dowam bolýanlygynyň aýdym suwtnamasyny urly. Qaqys rayonynyň Gowşut gençligine täze bagtly zamany owasynyň açylyş dawrasy bilen gabat gelen bag toýu, şelide bäwek toýu hemmelerde hususan durmuş toyun tutýan ýaş satynjylaryň bagtyar maşgalasynda ýatan çykmajak ýakym täsirler galyrdy. Soňra dawara gatnaşçylary bagtly zamany owatynyň çaýyny gurulyp bolanmagy berilen döwrap ýaşaýyş şaýlary bilen tanışdylar. Toýlary goşa-goşadan gelýän ýurdumyza göz başyny gadim eten alyp gaýdýan milli däplerimize hemde bagtyar zamanamyzyň ruhyna laýyklykda belentin tutulan jaý hemde durmuş toýlarynyň ýurdumyzyň garaşlygynyň ýetip gelýän 34 ýyllyk bayramçylygynyň dawarlary bilen özara sazlaşmagy hemmelerde kalp joşundurjy duýgular döretdi. Her öýüň howlusyny mellek ýerleri şol sany hojalyk zerurluklar üçin selerler, awtolog üçin ýörüte ýer hemde injener tehnik dözümler döredilipdir. Öýleriň otoglary we aşganasy milli we häzirki zaman binägerliginiň ýörülgüleri esasyna bedilip, ýokary hili mebeller bilen öpüşenedilipdir. Munyň özi ýylatymyzy ýokary amatlykly öýlerde ýaşatmak boýunça döwlet başlanmady tarapyndan öňde goýulan wezipeleriň üstünlikli durmuşa geçirilýändiginiň aýdym güwäsleri. Ýurdumyzy toplumlaryň esasy hemme taraplaryny ösürmek boýunça türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistany halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyzyň başyny basan giň möçürli özgörtmeleri häzirki wagtda hormatly prezidentimiziň başlanmagyna üstünlikli durmuşa geçirilýär. Bu bolsa ýurdumyzyň şäherleriniň owa ýerleriniň keşfiniň düýüp götürü özgörmegine möhüm orny elýär. Soňra bagtly zamany owasynyň açylyp bolanmagy berilmegi münasibetli toy sadakasy berildi. Onna ýyl agdybirligi, ýurt asudalygy, Gahrman Arkadamyzyň hemde döwlet başlanmadyň alparyan ägirt ul tutumly işleriniň mundan beýlekde rowat bolmagy dileg edildi. 17 sentýabrda Türkmenistanyň halk maslahatynyň mejlisine gatnaşçylar ýörüýte taýýarlanan meden maksatnama laýyklykda paýtagtymyzyň gözel günjeklerini gedelençde boldular. Şu günleri ýurdumyzyň teatrlary täze möhüm çäklerini halkymyza ajaýyp sahne eserlerini ködürýärler. Medeniýet ösüni diýişgarlarynyň önürjülükli işemekleri we täze eserleri döretmekleri ugruna döwlet derejesine edilýän taýýarlaryň netijesinde teatr we sirk artistleri şäher ýylatyny we onuň mehmanlaryny özüniň döwrap eserleri bilen begenlerler. Bu bolsa ýurdumyzda Gahrman Arkadamyzyň başyny basan asylly işleriniň hormatly prezidentimiziň parasatly ýol başçylygyna sünükli durmuşa geçirilmegi bilen halkymyzyň ruhy dünýäsini baýlaşmak şertlendirýär. Şunuň bilen bagly halkara parahaçylyk onaşmak ýylynyň möhüm wagasy bolan Türkmenistanyň halk maslahatynyň mejlisine gatnaşylar paýtagtymyzyň teatrlarynyň oýunlaryny tomaşa etdiler. Soňky ýyllarda ýurdumyzyň teatrlary häzirki döwrüň belent ruhyny ýurdumyzyň ýeten derejesini we
halkymyzyň bagtyar durmuşyny wasp edýän täze eserler döredýärler. Şunda türkmen halkynyň milli medeniýetiniň dürüjçülük dünýäsini ýyzgalyran şahsiýetleriň işini, dünýäniň solyk milli gymmatlyklarynyň ähmetini ýyzgydarlyk ýüzenýän bellerlikleri. Mizit gatnaşçylary teatr artistleriniň hemde teatr sahnalaryna oýunlar bilen bir hatarda paýtagtymyzyň gözel künjeklerini ýerleşen kinokonsert merkezlerini görkezilýän çeper filmlere hem tomaşa etdiler. Ajaýyp teatr we kino eserlerini tomaşa eden ille şermeden milli medeniýetiň ösürilmegi asly işlerin köpçüliklerin şäherler bilen utgaşdyrylmagy uğruna döwlet derejesine alad edilýän üçin hormatly prezidentimize we gahrman arkadaşymyza alkyş söýlerini aýtdylar. Belenşäli mukaddes garaşsyzlyk bayramçylygynyň öňü syrasyna ýaýwyndyrylan medeni köpçüliklerin şäherleri halkymyz üçin ajaýyp toý sowgadyny urly. Türkmenistanyň halk maslahatynyň nowataky mejlisine gatnaşyklaryň ýurdumyzyň döwlet sirkinde bolup galkynyş millat üstünde oýunlar toparynyň we sirk artistleriniň çykyşlaryna tomaşa etmegi şany senäniň hormatyna guralan medeni köpçüliklerin şäherleriň derejesini we ähmetini belende götürdi. Dünýä giňişligine uly şöhrat gazanan toparyň agdalarynyň ajaýyp ahal tekebe döwler bilen faýdalaşyk hereketleri tomaşaçylarda ýatan çykmajak täsirler galyrdy. Mejlis gatnaşçylary guralan şäherler üçin hormatly prezidentimiz we gahrman arkadaşymyza tüýsürekden çykýan alkyş söýlerini beýan etdiler. Ýurdumyzda jemgyýetiň iň gymmatly hazynaty bolan adam saglygyny gormak we türlän işleriň netijesinde saglyk goraşylygyny ýygydarly tutumly işlere amal asyrylýar. Dünýä ölçeklerine laýyk gelýän öňdewarjy lukmançylyk technikalary ýokary tehnologiýalar bilen öpçünedilen häzirki zaman saglyk merkezlerini halkymyzyň saglygyny ketmek we diňjalmak üçin ähli mümkinçilikler döredilen. Gahrman arkadaşymyzyň adyny uly buýsan şülen göterýän Gurbanuly Berdimuhammedow adyna honarlyga mätäşalary himayet bermek hayır sahavat gaznasynyň mümkinçiliklerinden şu gün içen hayır sahavat işleri giň gerimdalny farlya. Ýurdumyzyň Balkan welaýatynyň dikeldiş bejergileri mätäç körpeje ýaşaýjylary arkadaş şäheriniň enäniň we çağanyň saglygyny goraş merkezine ýatymlaýyn bejergi alyp öz okuw sapaklaryny dowam etmek şerti bilen Gurbanuly Berdimuhammedow adyny çağlar sagaldyş dikeldiş merkeziniň dikeldiş bejergilerini aldylar. Mundan başga halkara saglyk merkezleri müdiriýetiniň halkara kardiologiýa merkezine dogo ýürek kemisligine ejer çekýän Lewap welaýatynyň ýaşaýjysy 2 ýaşly çaga yerli lukmanlarymyz tarapyndan kardiohirurgiýa bejerşi operasiýasy üstünlikli amal asyrly. Şeýlede dogo ýürek kemisliginden ejer çekýän Ahal welaýatynyň ýaşaýjysy 8 ýaşly çaga yerli lukmanlarymyz tarapyndan kardiohirurgiýa bejerşi operasiýasy üstünlikli amal asyrly. Operasiýa bejergiden soňra ýagdaý kanatlanarly. Şaglaryň enatlary şolary ýaly mümkinçilikler üçin lukman arkadaşymyza hemde hormatly prezidentimize tüýsürekden çykan alkyş hemde hoşaýarlyk sözlerini aýtdylar. Aziya Futbol Konfederasiýasynyň guramagyna geçirilýän halkara ýarşyň nowataky duşy geçirildi. Desapky toparlar arasynda oýunyň ilkinjisinde ýurdumyzyň çempiony Arkada Özbegistanyň Andijan toparyny kabul etdi. Gahrman arkadaşymyzyň başlanyjy bilen binýat bolan Döwrap innowasion Arkada şäherine geçirilen duşyk hunarmenleriň, tälimçileriň ünsü merkezine boldy. Avreli bayrak uğruna ýarşda ýyleşermeden hemde Özbegistanyň futbolçularyň çekilişli duşygy oýunyň gyzykly häsiýetini öpçüneti. Gyzykly hemde çekilişli bolan oýun 0-0 hesabyny tamamlandy. Mälim bolşaly B toparçada Arkada Andijan Bahreýnyň Al-Haldiýeyi, Kataryň Al-Ahlisi çykyş edýär. Geçen ýarşlarda üstünlikden şen tutsaň, onun Arkada toparynyň öňde boljak beýlek oýunlaryna hem şowul çykyş etmäge mümkinçiligi bar. Döwrap innowasion Arkada şäheriniň ady toparynyň halkara ýarşlaryna üstünlikli çykyşlary futbol jemgyýetçiligine uly seslenme döredýär. Mälim bolşaly gahrman arkadaşymyzyň sport ulgamyna görüldüsi Arkada futbol toparyny belen sepetleri eýilmäge ruhlanýar. Aziya Iqliminiň Çempionlar Ligasynyň toparlaýan taparyny ýurdumyzda 2 ýagny Arkada we ahal toparlarynyň wekilçiligi diýenigi aýratyn belirmäge münasipdir. Altynasır toparmyzyň Şagyrys Kuba uğruna ýarşda çykyş etmek bilen halkara ýarşynda ýurdumyzyň 3 topary bäsleşikleri dowam edýär.
Arkadaşlarım
Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründen hormatly prezidentimiziň gahrman arka dagymyň taýdat tagallalary bilen ilim bilim ulgamy barha ösürler. Ilim bilim ösüşleriň ygtybarly ýoludyr. Türkmenistan ýurdumyz gahrman arka dagymyň arka dagly gahrman serdarymyň saýasyna bu ýol bilen anamly öňe barýar. Her bir döwletiň geljekki ösüşiniň kuwatly bolmagy ýaşlara baglydyr. Şoň üçin hem ýurdumyzda ýaş nesillere berilýän bilimiň hilini ýokurlandyrmak, olary ilim bilen meşgullanmagy urukdyrmak, almy gözleglerini açyşlaryny gollamak boýunça netijeli işler alınıp barýar. Ýurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerine talip ýaşlaryň ilim bilen meşgullanmaklary üçin ähli mümkinçilikler döredilip berilýär. Olaryň ilmi barlyk merkezleri dünýäniň iň kämil teknik tehnologik enjamlary bilen üçin edilýär. Şeýle ilmi merkezleriň biri Türkmenistanyň Oguzhan adynaky Inженер Tehnologiýalar Uniwersitetiniňki ilmi önümçilik merkezleri bolup durýar. Bu ýokary okuw mektebiniň ilmi önümçilik merkezlerine talip ýaşlar öz bilimlerini kämilleşdirmek bilen bir hatarda ilmiň durly urlary bilen meşgullanyp özleriniň ilmi işlerini kämil enjamlarda alyp barýarlar. Türkmenistanyň Oguzhan adynaky Inженер Tehnologiýalar Uniwersitetiniň Umumy Amal Biologiýa Institutunyň direktori Batyr Danatar. Berkarar döwletimiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ýurdumyzda ilim bilim puwdawy belen sepkilere ýetýär. Gahrman arkadamyzyň arkadaly gahrman serdarymyzyň taýsy tagallalary bilen ýurdumyzyň ilim bilim puwdawy düýpli kämilleşdirilýär. Ýurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerine ýaşlar, talipler ilim bilimi kämil derejede almakly üçin ýokary derejede taýýarlanýar. Bilşimiz ýaly biziň ýurdumyz ösümlik dünýäsinde ören baý ýurt hasaplanýar. Biziň hem Umumy Amal Biologiýa Institutumyzda ýurdumyzyň dermanyk ösümliklerini ilmi taýdan öwrenmek boýunça giňişleýin ilim barlalary geçirilýär. Häzirki wagtda biziň institutumyzyň alymlary tarapyndan birnäçe ýurt bähwitli ilim barlagy işler geçirilýär. Biziň institutumyzyň düzümine 6 sany barlahanalar hereket edip, olaryň hersine dermanyk ösümlikler boýunça birnäçe işler alınıp barýar. Ýani olardan käbilen belläp geçsem, köpötdaň ösümlik serişdelerini innowasion tehnologiýalary arkaly köpörtmek we olary milli iqtisadiyetimiziň puwdaklaryna ornaşdyrmagyň ilmi esaslaryny işläp düzmek temasy boýunça ilim barlagy işler alyp barýar. Ýene de bir ilmi temamyz Süntwazarda döwlet TV gorahanasynyň dermanyk florasy we onuň ilmi seljermeleri adly ilmi tema boýunça işler alyp barýar. Şeýle de Türkmenistanyň milli gerbari gaznasy üçin merkez köpetdaň biodurlugyny seljerip täze nusgalaryny toplamak ýaly ilim barlagy işlerini. Bundan başga da Türkmenistanda bioteknologiýany toplumlaryny ösdürmegiň 2024-2028 ýyllar üçin döwlet maksatnamasyny amala aşyrmak boýunça ýerine ýetirmeli çäreleriň meýilnamasyna laýyklykda birnäçe ilim barlagy işler alyp barýar. Olardan ösümlik dokumu kulturasy usuly arkaly dermanyk ösümlikleriň kalos kulturalaryny almak we gymmatly sortlary in vitro usulyna köpeltmek ýaly şeýle de ýylýan kömelekleriň durly görnüşleriň meselelerini taýýarlamak we olary ösdürip ýetişdirmek boýunça birnäçe ilim barlalar alyp barýar. Esasy institutumyzda alyp barýan işler dermanyk ösümlikleri mikroklonal usulyna in vitro şertlerine köpeltmek boýunça işler alyp barýar. Biziň esasy işimiz dermanyk ösümlikler, ýani ýurdumyzyň endemik ösümliklerini ösdürmek. Şolaryň teýwata ziýansyz rejeli peýdalanyp gorlaryny köpeltmek boýunça işler alyp barýar. Türkmenistanyň Oguzhan adynaky Inженер Tehnologiýalar Uniwersitetiniň Umumy Amal Biologiýa Instituty esasan öz alyp barýan ilmi işlerini uniwersitetimiziň biotehnologiýa ekologiýa fakultetiniň professor muallimleri we talipleri bilen bilelikde alyp barýarlar. Professor muallimler talipler bilen bilelikde ýurdumyzyň dermanyk ösümliklerini düýpli öwrenmek boýunça, olaryň fitahimki düzümini öwrenmek boýunça durly usullary, ýagny kromatografiýa, spektrofotometriýa, element barlarlar ýaly usullardan peýdalanmak arkaly olaryň fitahimki seljermelerini geçirmek boýunça ilim barlalar alyp barýarlar. Gahrman arkadaly gahrman serdarymyzy şeýle düýpli ilim barlagy işlerini alyp barmak üçin döret berýän mümkinçiliklerine köp sag bolsunlar. Aýdýar gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag belent başlarynyň aman bolmagyny arzu edýär.
Men Türkmenistanyň Oğuzhan adyndaky Injener Tehnologiýalar Uniwersitetining Umum we Amal Biologiýa institutynyň ilmi işgäri Göwher Kadirowa. Türkmen tebigatynda yerin başga hiç bir zat bilen çalyşyp bolmaýan ençe dermanlyk ösümlikleri ösýär. Häzirki döwürde ata-babalarymyzyň asyrlar boýy kämilleşdirip milli kymmatlyklar derejesine ýetiren halk lokmançylygynyň altyn hazinasy bolan dürli dermanlyk ösümlikleriň häsiýetleri ilmi esasda öwrenilýär. Gahrman arkadagymyz türkmeniň dermanlyk ösümliklerini çuňur öwrenip Türkmenistan dermanlyk ösümlikleri atly ilmi ensiklopedik kitaplarynyň üstü bilen halka ýetirýär. Halk lokmançylygynda türkmen tebigatynda bitýän dermanlyk ösümlikleriň müňlerçe görnüşi peýdalanylýar. Şeýle ösümlikleriň biri hem alim arkadagymyzyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri atly ilmi ensiklopedik eseriniň düýpli ilmi esasynda öwrenilýän semzek ösümligidir. Semzek ösümligiň dünýäde 580 görnüşi, Türkmenistanda da bir görnüş duş gelýär. Olar esasen may aýyndan noýabr aýynyň başyna çelli ösüp hasyl berýär. Bu semzek ösümliginde häsiýetlerini ilmi esasda öwrenýäris. Bilişimiz ýaly semzek ösümligi bütün ýylyň dowamında halkymyza iýmitlik hökmünde ýetirmek maksady bilen biz mugallimler, talip, ýaşlar we ilmi işgärler bilen bilelikde duzlanyp gaplanan görnüşiniň düzümi işlenip taýýarlandy. Şeýle de görüşimiz ýaly yapraklary guradylyp ýörite owradylan bu semzek ösümliginiň külkesi ýagny iýmit garynda sökmünde ýagny naharlarymyza tagam bermek üçin giňden ulanylýar. Semzek ösümliginiň iýmit ýokymlygy ýokary bolup, onun düzümünde 100 gram agramna baglykda 3,4 gram uglewodlar, 2 gram belok we 0,34 gram çelli ýaglar bar. Biz hem Umum Amal Biologiýa institutunda ýagny talip ýaşlar ilmi işgärleri bilen bilelikde semzek ösümliginiň ýapraklaryny guradyp dürli erginlerde ekstraksiýa etýär. Ekstraksiýa etmeklik dürli enjamlarda ýerine ýetirilýär. Ekstraksiýa edilip alynan semzekden ikinji metabolitler bul esasan lukmançylykda, saglykda ulanmak bolar. Ine görüşimiz ýaly talibimiz şu wagt semzek ösümliginiň guradylan ýapraklaryndan ekstraksiýa usuly bilen ikinji metabolitleri bölüp almakda esasan ergin hökmünde etil spirti ýa-da distillerlenen suwlanylýar. Bu ekstraksiýa usuly bilen bölüp almamyzyň maksady alynan ikinji metabolitleri esasan lukmançylykda ulanyp görmek maksady bilen ýerine ýetirýäris. Bu ösümlikden ekstraksiýa etmeň ýene bir usulyny talibimiz ýerine ýetirip otyr. Bu usulyň aýratynlygy ýagny ekstraksiýanyň gyzgynlygy arkaly däde otaq temperaturasynda bir näçe sagatyň dowamında dürli aşgarlary ulanyp ýerine ýetirilýär. Esasy maksady hem şu düzümündäki ikinji metabolitleri bölüp almak. Gahrman arkadagymyza, arkadagly gahrman serdarymyza döredip berýän mümkinçilikler üçin köp sag bolsun aýtýaryn. Gahrman arkadagymyzyň, arkadagly gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun, alyp barýan ýyl ýurt bähwitli işleri rowaj alsyn. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň ilim bölüminiň başlygy Tehrawul Janmamedowa. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ýurdumyzda bilim ulgamyny ösdürmeklige ägir tulun berilýär. Häzirki wagtda bilim ulgamyny durmuşa geçirilýän özgörtmeler, innovasiýalara, tehnologiýalaryň täzeleniş ýollaryna esaslanýar. Şoň üçin täze açylýan hünär ugurlary, okuw dertleri, geçirilýän çäreler, bätleşikler, maslahatlar ilkinji nowatda ýaşlaryň döwrewat bilimleri el almaklaryny göz öňünde tutýar.
Şoň üçin 2025-2026-njy okuw ýylynyň ilkinji gününe ýaýwanlanan çärelerem bilim özgörtmeleriniň üstünlükli durmuşa geçirilýänliginiň aýdyň tutnamasydyr. Bilşimiz ýaly şu okuw ýylymyzam täze açylışlara, dawaralara baý boldy. Biz altyn güýdüň günlerini her ýylda ýaşy arzuwlara bekleýär. Her ýylda täze okuw mekdepleri, okuw, bilim, terbiýeçilik bilen baglanşykly binalar ýurdumyzyň çar künjegine görnäçe adamlar bagtly edýär. Şoň üçin şu okuw ýylymyzda da açylan täze okuw binalary, täze ýokary okuw mekdebi biziň üçin nowatdaky şatlykly habar boldy. Halkara Tenagatçylar we Telekeçiler Uniwersitetiniň açylış dawaratyna Gahrman arkadağımızın hut özünün gatnaşmagy möhüm tarihi waka boldy. Gahrman arkadağımızın ilkinji okuw tapaklaryna çykyşlary biziň ömür ýolumyzyň ýagtyçyragy bolup durýar. Ýokary okuw mektebine açylan pursatyny halkara derejeli şahadatnamalaryň gowşurulmagy, Türkmenistanyň ýokary okuw mektepleriň, bilim edaralarynyň ýaşlaň bilim öwrenmegi, hünär almak üçin iň ýokary şertleri hasaba alýanlygyna şaýatlyk edýär. Häzirki wagtda türkmen ýaşlary halkara derejesinde geçirilýän olimpiadalarda dert wätleşiklerine ýokary netijeler görkezýärler. Matematika, fizika, himiýa, biologiýa ýaly binýatlyk dertlerde biziň okuwçylarymyzyň bugünkü görkezýän görkezjileri sevitde ýurdumyzyň bilim ulgamyna alyp barýan işleriniň nusgalykdygyny görkezýär. Garaşdyrmamyzyň 34 ýyllygyna barýan günlerimizde Gahrman arkadağımyzyň Türkmenistanyň halk maslahatynyň mejlislerindäki çykyşlaryna ýetilen tepkitler, şol tepkitleň ähmiýet hakyndaky gurrunlar ör boýuna galýar. Gahrman arkadağımyzyň şeýle täsirli çykyşlaryndan, çözgütlerinden ruhlanyp biz hem täze ýeňişlere höweslenýär. Ýurdumyzda gurulup ulanşa verilen täze detgalar her bayramçylyk tenede ýylleşlemedi gowunurdy. Şol binalaryň arasynda ýaşaýyş jaýlarynyň bolmagy, ýylatyň awadan durmuşyny görkezýär. Goňşy hem dogolluk halklar bilen alınıp barlayan jewit hyzmatdaşlygyň hakda mäkämleşmegi, ähli ugurlarda ulug logistika, ara gatnaşyk, medeniýet, ilm bilim, saglyk goraýyş, sport we biýleki ugurlarda gazanylan alalaşyklar Gahrman arkadağımyzyň, arkadagy Gahrman terdarymyzyň alyp barýan parasatly, öňden görjülükli tiýatratynyň ähmiýetini, awadan durmuşymyzyň ähmiýetini görkezýär. Ýaşlaryň bilimdäki, sportdaky netijeleri hut şu günüň netijeleridir. Şu günki döredilýän mümkinçilikleň aýdyň guwätidir. Türkmenistanyň halk maslahatynyň mejlisinden täze oňun çözgütlere garaşýan pursatymyzda öz ugurlamyz boýunça medeniýetiň kino, teatr, folklorçylyk ýaly ugurlaryny ilmi taýdan öwrenmek, usul taýdan kämilleşdirmek, döredçilikde täze üstünliklere ýetmek ýaly arzuwlara badal galýar. Türkmenistanyň halk maslahatynyň nowatdaky mejlisini geçirmek barada Türkmenistanyň halk maslahatynyň prezidiumynyň kararynyň kabul edilmegi, şu döwletli çäre tutuş ýurt derejesinde guramaçylykly taýýarlyk görülip başlanmagyna esas boldy. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutumyzyň ilmi dörejilik işlerini, ýörüýte hünärler boýunça gurnaklaryna täze dörejilik işlemimiz bilen, ilmi gözleglerimiz bilen ýurdumyzyň ötüşine setlenmegi özümizin baş maksadymyz hataplaýar. Şu ajaýyp günlerde bizi bagtyň goýnuna ýaşadýan türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arkadağymyza, hormatly prezidentimiz arkadagy Gahrman terdarymyza tüýsüregimizden hoşallygymyzy aýdýar. Gahrman arkadağymyzyň, arkadagy Gahrman terdarymyzyň jallary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, belent başlary aman bolsun.
Hormatly prezidentimizin taýsy tagallary netijesinde gurulup, gahrman arka dağımyzyň ak patasy bilen açylyp ulanmagy berilen halkara tagaldyş dikeldiş merkezine tagaldyş dikeldiş işleri netijeli ýoly goýulyp, ýurdumyzyň raýatlaryny gatnaw we ýatymlaýyn şertine kabul edip başlady. Merkezde derman terişdelerini ulanmasan, äzirki zaman lukmançylygynyň iň döwrüwap tehnologiýalary adamlaryň saglygyny berkitmekde ulanylýar. Halkara tagaldyş dikeldiş merkezi raýatlarymyzyň ýürek, damar, nerv, endokrin, iýmitdiriş, dayanç hereket ediş we beýleki beden agdalarynyň dowamly kesellerinden we operasiýalardan soň uly ýaşly adamlaryň we çağalaryň saglygyny ýatymlaýyn we gatnaw şertlerine dikeltmek üçin niýetlenenler. Halkara tagaldyş dikeldiş merkeziniň maslahat beriş, anyklaş bölümleriniň hünärmenleri äzirki zaman ilminiň soňky gazananlaryna esaslanyp, anyklaýyşyň, bejerişiň, dikeldişiň täze usullaryny ösdürmegi, şeýle-de durmuşa geçirmegi maksat edilýär. Halkara tagaldyş dikeldiş merkezi halkara ülgülerine gabat gelýän 400 orunluk 7 gatdan ibarat 23 tany ýokary we köp taraplaýyn lukmançylyk tagaldyş dikeldiş kömegini bermäge niýetlenen bölümlerden ibarat bolup, çağalaryň we ullaryň saglygyny diketmek üçin niýetlenen 20den gowrak dürli bölümler işleýär. Bu bölümleriň işi her bir näsaga aýratyn çemeleşmäge gönükdirilendir. Muňa özi saglygyny dikeltmekde ýokary netijeler gazanmaga mümkinçilik berýär. Mälim bolşýaly, saglygy dikeltmek lukmançylygyň iň bir zerur ugurlarynyň biri bolup, näsaglary işçen we öz başlyk durmuşa gaýdyp getirmekde möhüm ähmiýeti eýedir. Men Halkara Tagaldyş dikeldiş merkeziniň lukmany Sona Ýazmuradowa. Halkara Tagaldyş dikeldiş merkeziniň çağalar üçin niýetlenen kineziterapiýa bölümine bir näçe döwrewap enjamlar ornaşdyrylan. Bu syna ýany enjamyňyz Rehessimete kampaniýasynyň önümi bolan çağalaryň ýöreýiş näsadlyklaryny gowlandyrmak üçin ylgaw ýodaçygy. Bu ylgaw ýodaçygy çağalar üçin niýetlenen bolupdyrýar. Ylgaw ýodaçygyna esasan hem ýöreýiş näsadlygy bolan çağalaryň deňagramlygy bolmady halatyny enjam özüni bir näçe ýöreýiş hereketleri bilen, ýagny öňe hemde ýyza ýöremek bilen hereketlerini gowlandyrýar. Ýagny enjam belli bir tizlikler arkaly raýatyň hereketini ölçöýär. Ýagny tizlik hereketini ýokarlandyryp hemen peseldip raýatyň ýöreýiş tizligini ölçöýär. Bu enjamda esasan hem raýatyň ýöremegini gadalaşdyrmaga kömek etýär. Merkezin kineziterapiýa we gidroterapiýa bölümine ýurdumyzda ilkinji gedek ornaşdyrylan Niderlandiýanyň Motek Medical kompaniýasynyň Grail virtual hakykat enjamy, virtual ilitasiýa enjamy ornaşdyrylan. Enjam virtual hakykat ulgamly innovatsion dikeldiş toplamy bolup, ol hereketin we ýöreýişiň video derňewli barlahanasy bolup durýar. Grail näsagyň hereketiniň biomechanikasyny derňemek üçin niýetlenen uly görkezçilige eýe bolan kameralar we ylgaw ýodasy bilen enjamlaşdyrylan innovatsion tehnologiýa näsaglaryň toplumlaryň saglygyny dikeltmäge mümkinçilik berýär. Virtual hakykat gurşawynyň öz borçly kompýuter programmasy bilen nevrologiýada, kardiologiýada, ortopediýada, şeýle-de sport lukmançylygyna we saglygy dikeldişde giňden ulanylýar.
kineziterapiya ve gidroterapiya bölümünün lokomotor terapiya zalı. Bu togda etasan hem çağalar üçün niyetlenen bir neçe pätkelçilikli yodacıklar. Bu yerde çağalar yürüyüş hareketlerini qowlanırmak üçün pätkelçilikli yodacıkda turgunlaşýarlar. Abilitasiya bölümünün sensor otağına Büyük Britaniyanın Rompa kerhanasının enjamları enjamlaştırılan, yani Rompa kerhanasının önümleri bilen çağalar bir neçe pätkelçilikli baskançaklardan şeylede dürlü oynawaşlar bilen turgunlaşýarlar. Yani sensor otağına irki mektep yaşına çenni şeylede mektebe çenni çağalar turgunlaşýarlar. Bu toplum taktil duyuculuğun, şeylede ünsün, yadkeşliğin, ownuk hemde iri motorikanın ve ruhi emosional ýagdaýlaryny qowlanyrmak üçin niyetlenen. Sensor otağına dürli esbapların kömegi bilen çağalar motor şeylede grafomotor enliklerini ýokurlanyrýarlar. Halkara Sagaldyş Dikeldiş merkezimizin el işçiligini Dikeldiş otagy. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Tyra Solution öňürçüsiniň önümi bolan Tyra Motion Dikeldiş toplumy. Tyra Motion Dikeldiş toplumy bir neçe enjamlary öz için alýar. Bu syna ýani enjamlar Tyra Motion Amadeo enjamy. Tyra Motion Amadeo enjamlaryna nätaglaryň barmaklaryna ýekelikde hemde bilelikde eller turgunlaşdyrmak üçin niyetlenen. Bu enjam esasan hem näsaglarda tutmak hem goýbermek ýaly hereket enliklerini amala aşyrmaga kömek etýän mehana bejergi bolup durýar. Bu syna ýani enjamlar Tyra Motion diýegi enjamy. Tyra Motion diýegi enjamy esasan hem näsaglarda üç ölçewli hereketi amala aşyrýar. Bu enjam esasan hem näsaglarda bir we iki taraplayın näsadlyklary turgunlaşdyrmaga kömek etýän mehana bejergi bolup durýar. Meniň indiki tanıştyrjak enjamyň ady Tyra Motion Myra enjamy. Tyra Motion Myra enjamy esasan hem näsaglarda kognitiv maşglar arkaly grafomotor enliklerini ýokurlanyrýar. Bu enjamy näsaglar öz gerekli beýikligine görä satlap bilýärler. Ýagny oturan, dik duran hemde ýatan ýagdaýlaryna turgunlaşyp bilýärler. Bu syna ýani enjamyň Tyra Motion Public enjamy. Tyra Motion Public enjamy näsaglaryň esasan hem pençelerde işçiň hereketi amala aşyrmak üçin niyetlenenler. Bu syna ýani enjamyň Tyra Motion Tima enjamy. Näsaglarda bedeniň ýokarky hemde aşaky böleginiň güýçini keskitlemekde. Şeýlede bir we iki taraplaryň näsadlyklary seljermek üçin niyetlenen mehana bejergi bolup durýar. Biz lukmanlara şeýle ajaýyp mümkinçilikleri döredip berýän gahrman arka dağımyza, hormatly prezidentimize köp sag bolsun aýtýaryn. Gahrman arka dağımyzyň, hormatly prezidentimiziň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, alyp barýan tutumly işleri hemişe rowaşlyklara wetlensin. Gahrman arka dağımyzy, hormatly prezidentimizi şeýlede ähli türkmen halkymyzy mukaddes garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk bayram bilen tüýs ýürekden gutlaýaryn.
Habarların ustanı, Ahal Ulaýatynyň Qaýqetranyň gowşut geňişiginiň şäherine täze döwrüge bagtly zamany owasynyň açylşy barasy boldy. Türkmenistanyň halk masasynyň mejlisine gatnaşçylary paýtagtymyzyň gözel günjeklerini gedelençde boldular. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň 34 ýyllyk münasibetli ýurdumyzyň ykdysady üstünlikleriniň sergisine gatnaşçylary gutlaw hatyny berdi. Onu hususan şeýle diýilýär. Sizi berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň halkara parahatçylyk münasibetleriniň Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň 34 ýyllyk münasibetli ýurdumyzyň ykdysady üstünlikleriniň sergisiniň öz işine başlamagy bilen tüýs sürekden gutlaýaryn. Mideme Türkmen döwletiniň berkararlygynyň mukaddes garaşsylygymyň 34 ýyllyk döwrüniň içinde gadanan üstünliklerini ýeten bilen sepiklerini bütün dünýä jemgyýetçiligine spor gözmek maksadynyň uğranyp geçirilýän bu serginiň uly üstünlikleri besenjekdigine inanýaryn. Biz edi diýarmyzyň özgörtmeleriniň ýoly bilen anamly düşünetmek uğrundan beýlekde möhüm işler durmuşa geçirer. Berkarar watanymyzy dünýäniň kuwatly döwletleriniň birine urmak barada syýasatymyzy dol derejede amala aşyrar. Size berkjan saglygyny awadan we bagtyar durmuşy mideme Türkmen döwletiniň güllä ösme uğruna alp barýan işleriňizde uly üstünlikleri arzuw edýär. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň maýy goýun forumuna gatnaşçylary gutlaw hatyny berdi. Onu hususan şeýle diýilýär. Sizi halkara parahatçylyk münasibetleriniň Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň 34 ýyllyk baýramynyň öňü syýrasynda awada bilen syýahatçylyk dolawyny geçirilýän Türkmenistanyň maýy goýun forumynyň öz işine başlamagy bilen tüýs sürekden gutlaýaryn. Garaşy Türkmenistanyň hemýeşilik beýtaraplygynyň şany 30 ýyllyk baýramynyň bellenýän ýylyny geçirilýän maýy goýun forumy ýurdumyzyň senat kuwatyny artyrmakda iqtisadiýetimizi diversifikasiýa ýoly bilen ösürmäge gönükdirli maýy goýumlar çekmek, dünýä kuwatyny artyrmak boýunça ileri tutulýan maksatnamalary durmuşa geçirmekde uly ähmiýet eder. Şoňa görä awada geçirilýän bu şäheriniň berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne sebitler senatlaşdyrmagy we durmuş yksadydan hasy sürmäge bu doklary häzirki zaman tehnologiýalaryny ornaşdyrmagy hem-de sany yksadyýet konsepsiýasyny işe durmuşa geçirmäge maýy goýumlar çekmäge ýardam etjekdigine berkinan ýaryn. Size berkjan saglygyny, maskala wadançylygyny, alp barýan işleriňizde uly üstünlikleri arzuw edýär. 17 sentýabrda Ahal Ulaýat häkimliginiň guramagynda welaýatyň Qaýqetranyň gowşut geňişiginiň şäherine ýerleşen täze döwrüge bagtly zamany owasynyň açylyş dawrasy boldy. Bu ýerde açylyş dawrasy münasibetli tutum toý dawrlary guruldy. Soňra bu ýerde hormatly prezidentimiziň täze döwrüge bagtly zamany owasynyň ýaşaýjylaryny ýiberen gutlaw okuldy. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne Ahal Ulaýatynyň Qaýqetranyň gowşut geňişiginiň bagtly zamany owasyna gurulan häzirki zaman jamlar bilen öpüşün edilen 400 sany döwrap ýaşaýşy, 640 orunluk orta mektep, 320 orunluk çağlar bagy, sowda merkezi, geňişligiň idara binasy häzirki wagtda güllä Türkmen döwletiniň şu günkü we ýakyn geljekdäki ýüzlerçe owdur şäherläriniň nusgalyk keşidir. Bagtly zamany owasy geňişligiň täze taryhyny altyn harplar bilen ýazylyp, owa ýaşaýjylarynyň meden durmuş derejesiniň we hal ýagdaýynyň ýokarlanmagyna ýardam eder diýilip, hormatly prezidentimiziň gutlawyny belenýär. Soňra bu ýerde çykyş edenler bagtly zamany owasynyň açylyş dawrasyna münasibetli gutlaw sözlerini aýdyryp, hemmeleri bu şanly waka bilen gutladylar. Soňra dawra gatnaşçylary bu owanyň şäherine gurulan we ilkinji açyljak täze binanyň bagtly zamany owa geňişiginiň öňündäki meýdança geldiler. Bu ýerde olar duýtarçylar toparynyň milli saýlary bilen garşy alyndy. Aýdym saly çykyşlardan soňra mehmanlar o geňişliginiň guruluşy bilen tanışdylar. Bu binada owa ýaşaýjylarynyň awadan durmuşyny üpçün etmäge, olary ähli tarapdan gollamagy we dürüjlükli zähmet çekmäge ruhlandyrjak maksady bilen saýlaşykly işler ýoly goýlar. Soňra mehmanlar täze owada bina edilen 640 orunluk orta mektebiniň açylyş dawrasyna gatnaşdylar. Bu ýerde ýürüýte düzülen çağlar dürüjlük toparlarynyň ýerine ýetiren çykyşlary dawra gatnaşyklaryň ruhuny hasy bilen
ýerinde götürdi. Sonra mihmanlar mektebiň içki gurulşy bilen tanışdylar. Täze mektebiň sınıf otaglarynyň dünýäniň ösen bilim ulgamynyň kämil enzamlary bilen multimedia tagtalar bilen öpüşenedilmegi, okuwçylara berilýän bilimiň hilini hassa şuňlaşdyrmaga, okuw sapaklarynyň olaryň hakydatyna uzak wagtlap galmagyna oňyn täsirini ýetirýär. Lingafon otaglary bolsa okuwçylaryň daşary ýurtlaryny öwrenmek wagtynda endikleriniň ukyp basarnyklarynyň has kämilleşmegine uly ýardam edýär. Informatika, himiýa, fizika, matematika, biologiýa otaglarynyň ýürütülüşdirilmegi bolsa, ýaş nesliniň aňyna takyk hemde tebigy bilimleri höwüsleriniň gyzyklanmalarynyň has öýkurlanmagyna giň ýol açýar. Şeýlekem okuwçylaryň beden ter we tapaklaryny täsirli geçirmekler üçin mektebiň içinde godasyna ähli zerurluklar bilen düşünedilen oýun meýdançalarynyň bardygyny bellemegimiz gerek. Mundan maksat okuwçylarda zähmet endikleriniň kemale gelmek üçin möhüm şertler bar. Mektebiň gurulşy bilen tanşan ýyleşermedi ýaş nesilleriň dünýä derejesine ilmli, bilimli adamlar bolup ýetişmekler üçin ähli şertleriň durdulandygyny buýsan sülen belediler. Kimde munyň üçin gahrman arkadamyda we hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýtdylar. Davra gatnaşan mihmanlar soňra bu owada bilen edilen täze saglyk oýuny geldiler. Bu ýerde ýürüýte taýýarlanan edep-sada kompozisiýa davra gatnaşyklaryň kalbyna täsirli duýgular galyrdy. Danslygyň dowamyna mihmanlar saglyk döwlet maksatnamasynyň şäherlerini durmuşa geçirilýän beýgi işleri netijeli diýarymyzda insan saglygynyň ähli zatdan iler tutulýanlygyna magat göz ýetirdiler. Saglyk ulgamynyň iň kämil häzirki zaman enzamlary bilen öpüşenedilen bu saglyk oýunyny täze owanyň ýaşaýjylarynyň saglygyny gorumakda uly işler alınıp barlar. Soňra mihmanlar täze owada gurulan Döwrap Sowda merkeziniň binasyna geldiler. Bu ýerde ýürüýte sunat mektebiniň aýdymçylarynyň joşguny çykyşlarynyň hoş owazy alyslara ýaňsaldy. Sowda merkezine ýylatyň günnelik sarp edýän ady hemde hojalyk haritlarynyň sowdasyny amala aşyrmak mümkindir. Dawaranyň mihmanlary endürilýän şertler mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimiz hemde gahrman arkadamyda alkyş hem hoşalyk sözlerini beýan etdiler. Mihmanlaryň täze salary bilen tanışlygy soňra täze çağlar bagy bilen dowam etdi. Bu ýerde aýdymsaly çykyşlar belenten ýaňlany. Mehmanlar bu ýerde täze defsanyň dünýäniň ösen bilim ulgamynyň iň kämil enzamlary bilen öpüşenedilen sınıf otaglaryna aýlandylar. Bu ýerde döredilen oňoýly şertler mehmanlarda hoşalyk duýgularyny ýördi. Bu görnüşleriň milli däpde surlarymyzyň häzirki wagtda türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistany halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň saýatynda hemde hormatly prezidentimizin parasatly başlanmagyna dowam bolýanlygynyň aýdym suwtnamasyny urly. Qaqys rayonyň Gowşut gençligine täze bagtly zamany owasynyň açylış dawrasy bilen gabat gelen bag toýu, şelide bäwek toýu hemmelerde hususan durmuş toýun tutýan ýaş satynjylaryň bagtyar maşgalasynda ýatan çykmajak ýakym täsirler galyrdy. Soňra dawra gatnaşçylary bagtly zamany owatynyň çaýyny gurulyp bolanmagy berilen Döwrap ýaşaýyş şaýlarynyň tanışlary, toýlary goşa-goşadan gelýän ýurdumyza göz başyny gadymeten alyp gaýdýan milli däplerimize hemde bagtyar zamanamyzyň ruhyna laýyklykda belentin tutulan jaý hemde durmuş toýlarynyň ýurdumyzyň garaşlygynyň ýetip gelýän 34 ýyllyk bayramçylygynyň dawarlary bilen özara saglaşmagy hemmelerde kalp joşundurjy duýgular öğretdi.
Her öýüň howlusyna mellek yerleri şol sany hojalyk zerurluklar üçin selerler, avtolog üçin ýörüte yer hemde injener tehnika dözümler döredilipdir. Öýleriň otaglary we asganasy milli we kädirki zaman binägerliginiň ýörülgüleri esasyna bedilip, ýokary killi mebeller bilen üpçünedilipdir. Munyň özi ilatymyzy ýokary amatlykly öýlerde ýaşatmak boýunça döwlet başçylygy tarapyndan öňde goýulan wezipeleriň üstünlikli durmuşa geçirilýändiginiň aýdyn güwäsleri. Ýurdumyzy toplumlaryny esasy kemme taraplaryny ösürmek boýunça türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahraman Arkadamyzyň başyny basan giň möçürli özgörtmeleri kädirki wagtda hormatly prezidentimizin başçylygyna üstünlikli durmuşa geçirilýär. Bu bolsa ýurdumyzyň şäherleriniň owa ýerleriniň keşfiniň düýüp götürü özgörmegine möhüm orny elýär. Soňra bagtly zamany owasynyň açylyp ulanmagy berilmegi münasibetli toý sadakasy berildi. Onna il agdybirligi, yurt asudalygy, Gahraman Arkadamyzyň hemde döwlet başçylygynyň alparyan ägirt ul tutumly işleriniň mundan beýlekde rowat şolmagy dile edildi. 17 sentýarda Türkmenistanyň halk maslahatynyň mejlisine gatnaşçylar ýörüýte taýýarlanan meden maksatnama laýyklykda paýtagtymyzyň gözel günjeklerini gedelençde bolýar. Şu günleri ýurdumyzyň teatrlary täze möhüm şäherlerine halkymyza ajaýyp sahne eserlerini ködürýärler. Medeniýet ösüni we işgärläriniň önürjülükli işlemekleri we täze eserleri döretmekleri ugruna döwlet derejesine edilýän taýýarlaryň netijesinde teatr we sirk artistleri şäher ilatyny we onuň mihmanlaryny özüniň dugruap eserleri bilen begenlerler. Bu bolsa ýurdumyzda Gahraman Arkadamyzyň başyny basany asylly işleriniň hormatly prezidentimiziň parasatly ýol başçylygyna sünükli durmuşa geçirilmegi bilen halkymyzyň ruhy dünýäsini baýlaşmak şertlendirýär. Şunuň bilen bagly halkara parahaçylyk onaşmak ýeriniň möhüm wakaty bolan Türkmenistanyň halk maslahatynyň mejlisine gatnaşylar paýtagtymyzyň teatrlarynyň oýunlaryny tomaşa etdiler. Soňky ýyllarda ýurdumyzyň teatrlary kädirki döwrüň belent ruhyny ýurdumyzyň ýeten derejesini halkymyzyň bagtyar durmuşyny ýuwat edýän täze eserler döredýärler. Şunda türkmen halkynyň milli medeniýetiniň dürüjçülük dünýäsini ýyzgalyran şahsiýetleriň işini, dünýäni solyk milli gymmatlyklarynyň ähmetini ýetgiderlik ýüzenýän bellerlikleri. Mejlise gatnaşçylary teatr artistlarynyň hemde teatr sahnalaryna oýunlar bilen bir hatarda paýtagtymyzyň gözel günjeklerini ýerleşen kinokonsert merkezlerini görkezilýän çeper filmlere hem tomaşa etdiler. Ajaýyp teatr we kino eserlerini tomaşa eden ille şermeden milli medeniýetiň ösürilmegi asylly işleriň köpçülikliň şäherler bilen utgaşdyrylmagy ugruna döwlet derejesine alad edilýän üçin hormatly prezidentimize we Gahraman Arkadamyza alkyş söýlerini aýtdylar. Belenşäli mukaddes garaşsyzlyk bayramçylygynyň öňü syrasyna ýaýbyndyrylan medeni köpçülikliň şäherleri halkymyz üçin ajaýyp toý sowgadyny urly. Türkmenistanyň halk maslahatynyň notaky mejlisine gatnaşyklaryň ýurdumyzyň döwlet sirkinde bolup galkynyş millet üstünde oýunlar toparynyň we sirk artistlarynyň çykyşlaryna tomaşa etmegi şany senäniň hormatyna guralan medeni köpçülikliň şäherleriň derejesini we ähmetini belende götürdi. Dünýä giňişligine uly şöhrat gazanan toparyň agdalarynyň ajaýyp ahal tekebe döwler bilen faýdalanýan hereketleri tomaşaçylarda ýatan çykmajak täsirler galyrdy. Mejlise gatnaşçylary guralan şäherler üçin hormatly prezidentimiz we Gahraman Arkadamyza tüý sürekden çykýan alkyş söýlerini beýan etdiler. Ýurdumyzda jemgyýetiň iň gymmatly hazynaty bolan adam saglygyny gormak we türlüň işleriň netijesinde saglyk goraşylgyny ýetgiderli tutumly işler amala aşyrylýar. Dünýä ölçeklerine laýyk gelýän öňdewarjy lukmançylyk tehnikalary ýokary tehnologiýalar bilen üpçünedilen häzirki zaman saglyk merkezlerini halkymyzyň saglygyny ketmek we dinjalmak üçin ähli mümkinçilikler döredilen. Gahraman Arkadamyzyň adyny uly buýsan şilen göterýän Gurban Ulberdimuhammedow adyna honarlyga mätäç şaýlar himayet bermek boýunça haýyr sahawat gatnaşynyň mümkinçilikleriniň şu gün içinde haýyr sahawat işleri giň gerimdalny farlýar. Ýurdumyzyň Balkan welaýatynyň dikeldiş bejergileri mätäç körpüje ýaşaýjylary arkada şäheriniň enäniň we çaganyň saglygyny goraş merkezine ýatymlaýan bejergi alyp öz okuw sapaklaryny dowam etmek şerti bilen Gurban Ulberdimuhammedow adyna çagalar sagaldyş dikeldiş merkeziniň dikeldiş bejergilerini aldylar. Mundan başga halkara saglyk merkezleri müdiriýetiniň
Türkmenistan'ın Halkara Kardiologiya Merkezine doğu yürek kemisligine ejer çeken Liverpool aytynyň ýaşaýjysy 2 ýaşly çağa yerli lukmanlarymyz tarapyndan kardiohirurgiya bejerişi operasiýasy üstünlikli amal hasyrly. Şeýlede doğu yürek kemisliginden ejer çeken Ahal welaýatynyň ýaşaýjysy 8 ýaşly çağa yerli lukmanlarymyz tarapyndan kardiohirurgiya bejerişi operasiýasy üstünlikli amal hasyrly. Operasiýa bejerigden soňra ýagdaý kanatlanarly. Çağlaryň enatalary şular ýaly mümkinçilikler üçin lukman arkadamyda hemde hormatly prezidentimiz tüýtürükden çykan alkyş hemde hoşaýarlyk sözlerini aýtdylar. Aziya Futbol Konfederasyasynyn guramagyny geçirilýän halkara ýarşynyň otaqy duşy geçirildi. Desapky toparlar arasynda oýunyň ilkinjisinde ýurdumyzyň çempiony arkada Özbegistanyň Andijan toparyny kabul etdi. Gahraman arkadamyzyň başlanyjy bilen biniýat bolan Döwrap Innowasion arkada şäherine geçirilen duşyk hunarmenleriň, tälimçileriň ünsü merkezine boldy. Avreli bayrak uğruna ýarşda ýyleşermeden hemde Özbegistanyň futbolçularyň çekilişikli duşygy oýunyň gydakly häsiýetini öpçüneti. Gydakly hemde çekilişikli bolan oýun 0-0 hesabyny tamamlandy. Mälim bolşaly B toparçyda arkada Andijan Bahreýnyň Al-Haldiýeyi, Kataryň Al-Ahlisi çykyş edýär. Geçen ýarşlardaky üstünlikden şen tutsaň, onun arkada toparynyň öňde boljak beýlek oýunlaryna hem şowul çykyş etmäge mümkinçiligi bar. Döwrap Innowasion arkada şäheriniň ady bir toparynyň halkara ýarşlaryna üstünlikli çykyşlary futbol jemgyýetçiligine uly seslenme döredýär. Mälim bolşaly gahraman arkadamyzyň sport ulgamyna görüldüsi arkada futbol toparyny belen getleri eýilme ruhlanýar. Aziya Iqliminiň Çempionlar Ligasynyň toparlaýan taparyny ýurdumyda 2 ýagny arkadagy ahal toparlarynyň wekilçiligi diýenigi aýratyn bellemäge münasipdir. Altyn asr toparmadyň Şagyrys Kuba uğrundaky ýarşda çykyş etmek bilen halkara ýarşynda ýurdumyzyň 3 topary bäsleşikleri dowam edýär. Türkmenistanyň garaşdyrlygyna 34 ýyl. Bay taryhy bolan Tewitde, güneşli toprakda garaşdyr hemişelik bir tarap Türkmenistan döwleti kemale geldi. Döwletimiz beýik ýüpek ýolunyň ýüregi bolup, gadymy taryh bilen häzirki zaman özüşlerini utgaşýan sazlaşykly dünýäsini emele getirýär. Jeytun medeniýetiniň şanly geçmişine nazar aýlasak, bu gadymy toprakda bol hasylly, däneli ekinleri eçilýän ýerleri bilen tanalýan şäherler, döwletler ýerleşipdir. Belent galalar bina edilipdir. Keramika sungaty bilen meşgulanýan ustad küýdegärler kemale gelipdir we öz sungat eserlerini döredikdirler. Olardan iň meşhurlarynyň biri müňgerliklaryň dowamyna ýadirki Garagum sehrasynyň eýelýän giňişliklerini ilkinji şäher medeniýetiniň mekany hökümünde tanalýan Altyn Nepi bolupdyr. Şol döwürlerden bäri Parfiýanyň, Merwyň, Amderiýanyň hemde Könürgönjüň galalary atyrlaň dowamyna Hytaýdan Şama çenli, Günnogordan Günwatar çenli ähli halklaryň arasyndaky dostluk gatnaşyklaryny putolandyrypdyr. Bu beýik taryh merdany ata-babalarymyzyň gymmatly mirasydyr. Gödel paýtagy Aşgabat, ak mermerli şäher hökmünde halkymyzyň gadananlaryny buýsunç bilen dünýä ýaýýar. Muzeýler, kitapxanalar, sport toplumlary we haýran galarjy binagärlik ýadygärlikleri, şeýlekem suw çuwdurumlary, din jalş dowlaklary, feýliýäkler we sowda merkezleri Türkmen halkynyň ruhuny galkynlarýar. Bu toprakda Türkmen halytynyň sırly dünýäsi, owadan ahalteki atlarynyň hemde wöpaly alawaýlaryň mirasy, Türkmen halkynyň ruhy, öz bolşulugy, milli aýdymlarynyň owazlaryna belentlik bolup ýanglanmagy bilen 21-nji asyrda köp taraplaýyn gülläp ösýär.
Bugün Türkmenistan ilmde, bilimde we sportda täze berentlikleri ýetýär. Telekeçiler milli nişanly önümler döredýärler. Şol bir wagtda şäher guruluşy taslamalary durmuşa geçirilýär. Bu ýetilýän tepkitler bolsa ykdysady diversifikasiýanyň durmuşa ornaşdyrylmagynyň aýdyň nişanydyr. Energetika, kimia, inženerçilik, guruluşyk we beýleki birnäçe ugurlary öz içine alýan Türkmenistanyň ykdysadyety köp ugurly bolup durýar. Bu bolsa diňe bir ykdysady durnuklygy ösdürmek bilen şäklenmän, eýtim deňi taý bolmadyk ösüşi we ösüşiň täze mümkinçiliklerine ýol açýar. Akılly arkadağ şäkeri, ak arduloň şäkeri gysga wagtda gurulup, dögrewap ösüşiň we awadançylygyň nişanyny ugruldy. Türkmen milli aşhanasy baý däpleri we dürlü tagamlary bilen fiýagatçylary özüne çekýär. Garagum sehrasy bolsa, täsin, köp türlü ösümlik we haýwanat dünýäsi bilen meşhurdur. Gadymy Türkmen milli däet desturlary häzirki günleri şenli saklanyp, öz bolşulugy we köp öwüşünligi bilen haýran galdyrýar. Türkmenistan baý tebigi baýlyklara eýedir we giňgerimli taslamalary bilen dünýä sanalýar. Berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynyşy döwründe Türkmenistan, Hytaý, Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjileri hemde Türkmenistan, Awganistan, Pakistan ugru boýunça elektrik geçirjisi ýaly asyryň taslamalary bu sebäpde ýaşaýan we zähmet çekýän milyonlarça raýatlaryň ruhuny beýgeldiýär. Ýurdumyz sebätiň möhüm geçirgileri bolup hyzmat edýän awtomobil we demir ýol ulgamlary arkaly halklary birleşdirip, täze göz ýetimleri açmagy dowam edýär. Asyrlyň dowamyny bolşýaly häzirki wagtda hem Türkmenistan halklary we döwletleri birleşdirip, medeniýetleriň ýakynlaşmagyna uly goşun goşýar. Güneşli Türkmenistan tebigi baýlyklaryny ähli umumy ösüşleri ýetmäge gönükdirýär. Dünýä jemgyýetçiligi ösüş ýoluny aýdym ýollarda dowam etsin. Tahawatly Türkmen güneşi bolsa, mundan beýlekde dünýä halklaryna bagyt we awadançylyk şöklelerini çaýsyn. Güneşli Türkmenistana hoş geldiňiz. Salam mehribaniyleşler, gadirli teletomaşaçylar. Siziň asly halal ojaklaryňda rızkal döwletiň ýar bolmagyny, Türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag bolmagyny arzulap, Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary instituty şeýle hem Türkmenistan tele ýaýlym bilen bilelikde taýýarlanyp, 7 dille ýaýlyma berilýän Türkmenistanyň parahatçylyk we ynanşmak siýasaty, durnuklulygyň we ösüşiň bünyada atly gepleşigimiziň nowatdaky sanyna başlaýar. Mehribaniyleşler, biz gepleşigimiziň şu sanyny mukaddes garaşdyrlygymyzyň 34 ýyllygy münasibetli gahrman arkadagymyzyň başlangyjy bilen hormatly prezidentimiziň taýsyz tagallalary netijesinde döwrewap feýliýähine ýazgy etmegi makul bildik. Mehribaniyleşler, biz gepleşigimiz söhbetleşligi arkaly dowam etýär, bizden daşlaşma. Mehribaniyleşler, biz gepleşigimiz söhbetleşligi arkaly dowam etýär. Biziň gepleşigimiziň şu edeki mehmany Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutynyň muallimi Täzegül Bazargelliýewa.
Muallim gepleşigimizde sizi hoş gördük. Bilşimiz ýaly gahrman arkadağımyzyň başlangyjy bilen hormatly prezidentimizin taýsyz tagallalary netijesinde halkara parahatçylyk we ynanşmak ýylymyz ýatdan çykmajak wakalara, toýdur bayramlara beslenýär. Mukaddes garaşdyrlygymyzyň 34 ýyllygyna döwrewap feýilgäki diňe bir çağalar däl, eýsem durly ýaşdaky ýaşlar, kümüş taşly eneler dinj almaga gelýärler. Gahrman arkadağymyz garaşdyrlyk her bir insanyna watançylyk duýgusyny emele getirýän bir möhüm düşünjedir diýip belläp geçýär. Her ýyly ýokary derejeli geçirilýän garaşdyrlyk bayramçylygyny bir ýurdumyzda täze binalaryň açylmagy, ýurdumyzdaky durly pudaklarda rahmet çeken raýatlara bir näçe syýlaglar bilen syýlaglanylmagy hem aýratyn bellemäge münasip waka bolup durýar. Jemgyýetiň pikirleriniň diňlenilip şolaryň esasynda hem täze kararlaryň kabul edilmegi, jemgyýetiň raýatlaryň hal ýagdaýyny gowlandyrmak üçin ýurdumyzda hormatly prezidentimiziň döredip berýän mümkinçiligi bolup durýar. Ýurdumyz Birleşen Milletler Guramasynyň agzasy hemde bir tarap garaşsyz döwlet hökmünde dünýä ýüzünde aýratynlygy bilen tapawutlanýar. Muallim sizem gahrman arkadağymyzyň başlangyjy bilen hormatly prezidentimiziň taýsyz tagallalary netijesinde mukaddes garaşdyrlygymyzyň 34 ýyllyk münasibetli ýurdumyzda alınıp barylýan işler hemde garaşdyrlygymyzyň ähmiýeti dogrusyna ýerleşlerimizde gurrun beräýseňiz. Hormatly prezidentimiziň başlandygyna garaşsyz hemişelik bir tarap Türkmenistany her bir güni beýik ösüşlere, şanly wakalara beslenýär. Demokratik, hukuk we dünýäwi döwlet bolan ýurdumyzda ösüşiň täze tapgyryna ägirt uly özgertmeler amala aşyrylýar. 34 ýyl mundan ozal gadymy türkmen halkynyň erk isleg amala aşyrylyp, Türkmenistanyň garaşsyzlygy we döwlet guruluşynyň esaslary hakynda konstitusiýon kanun kabul edildi. Hemde Türkmenistan garaşsyz döwlet diýilip oglan edildi. Öz garaşsyzlygyna eýe bolan gününden bäri ýurdumyz ýyl saýyn ösüşlerden ösüşlere tarap ynamly öňe barýar. Durmuş ykdysady maksatnamalar üstünlikli durmuşa geçirilýär. Döwlet dolandyrşy kämilleşdirilýär. Ýurdumyzyň demokratik, hukuk we dünýäwi esaslaryny pugtalandyrmak boýunça ýygyderli tagallar edilýär. Garaşsyzlygyň 34 ýyllyk senesi türkmen halky üçin ul ähmiýete eýe bolup durýar. Garaşsyzlyk ýyllaryna ýurdumyzyň durmuşynda bolup geçen özgertmelere baha bermek bilen öz ygtyýarly ösüşiň her gününiň, her aýynyň taryhy ähmiýeti, siýasy, ykdysady, medeni wakalara beslenenligini ul önam bilen aýdyp biler. Gahrman arkadağymyz garaşsyz hemişelik bir tarap ýurdumyzyň içeri we daşary siýasatyny öz halkynyň erk islegine, arzuw maksadyna laýyk guramagy başardy. Ýurdumyzda başlanan beýik özgertmeler halkara derejede ikrar edilen gahrman arkadağymyzyň pähim paýhasyny we öňde görüjüligini tutuş dünýä açyp görkezdi. Türkmenistany senagat taýdan ösdürmek, ýurdumyzyň tebii baýlyklaryny daşarky bazarlara çykarmak, halkara ulug geçergelerini döretmek boýunça ägirt uly taslamalaryň durmuşa geçirilmegi, owadyr şäherleriň keşfiniň tanalmaz derejede özgörmegi, paýtagtymyzyň dünýäniň iň gözel şäherleriniň birine urilmegi, geljegiň ýaşlaryň şäheri bolan Arkadağ şäheriň gurulmagy, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň ýygyderli ýokarlanmagy, bularyň hemmesiniň göz başynda gahrman Arkadağymyzyň il ýurt bähwitli aladalary bardyr. Häzirki wagtda hormatly prezidentimiz tarapyndan berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyş döwründe mehriban watanymyzda şöhratly pederlerimiziň halk häkimiýetligi baradaky milli däpleri döwrewap derejede dowam etdirilýär. Halkara parahatçylyk we ynanşmak ýylyna türkmen halkynyň milli lideri gahrman Arkadağymyzyň başlangyjy boýunça ýurdumyzda demokratik ýörelgeleri täzeden itergi berildi. Halk häkimiýetliginiň ýokary wekilçilik edarasynyň Türkmenistanyň halk maslahatynyň döredilmegi munyň aýdyň suwutnamasydyr. Türkmenistan dünýä döwletleri awraýly halkara guramalar bilen iki taraplaýyn we köp taraplaýyn hyzmatdaşlygy alyp barýar. Bilelikdäki iri halkara taslamalar oňyň başlangyçlar durmuşa geçirilýär. Ýurdumyzyň halkara resmi namalara goşulmagy we halkara hukuk binýadynyň berkidilmegi ilkinji nowatda ähli gyzyklanýan taraplar bilen netijeli gatnaşyklaryň ösdürilmegine ýardam berýär. Olaryň durmuşa geçirilmegini gollamakda möhüm gural bolup durýar. Bu ugurda gahrman Arkadağymyzyň dialog parahatçylygyň kepil atly filosofiýasynyň işçiň ilerledilýänligini nyktamak zerurdur. Pursatdan peýdalanyp gahrman Arkadağymyza, Arkadağly gahrman serdarymyza
köp sag bolsun aýdýar. Gahrman arkadagymyzyň, arkadagy gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, tutýan tutumly işleri hemişe rowaşlyklara wetlensin. Gahrman arkadagymyzy, arkadagy gahrman serdarymyzy mukaddes garaşsyzlygyň 34 ýyllygy bilen tüýsüregimizden gutlaýar. Gahrman arkadagymyzyň belleşi ýaly garaşsyzlyk Türkmenistan watanymyzyň awraýyny dünýä tanadan bir mukaddeslik bolup durýar. Muallim gepleşigimizde gelip beren täsirli gurulmaryňyz üçin size hem sag bolsun aýdýar. Muallimçilik käriňizde üstünlikleň ýar bolmagyny arzu etýär. Ezizileşler, biz gepleşigimiz söhbetleşlik arkaly dowam edýär, bizden daşlaşma. Mehriban ýerleşler, biz gepleşigimiz söhbetleşlik arkaly dowam edýär. Biziň innik söhbetleşimiz Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklar institutynyň Halkara hukuk fakultetiniň talebi Nurana Arnazarowa. Nurana ynhasyz hem döwrewap feýilgähe öz talip deňduşlaryňyz bilen bir medeniýetli dynjalmaga geldiňiz. Ählimize mälim bolşy ýaly gahrman arkadagymyzyň başlangyjy bilen hormatly prezidentimiziň taýsy tagallalarynyň netijesinde ýaşlara uly önam bildirilýär. Ýaşlaryň ilmli, bilimli, kämil hünärmenler bolup ýetişmekleri üçin bir näçe mümkinçilikler döredilýär. Ynha Nurana gepleşigimiziň şu ýerinde mukaddes garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllygy münasibetli bir ýylleşlerimize gutlaw sözleriňizi, bir ýurdumyzda hormatly prezidentimiziň ýaşlara döretýän mümkinçilikler dogrusynda gurrun beräýseňiz. Biz talip ýaşlar üçin dynjalmana gowy mümkinçilikler döredilýär. Türkmenistanyň ýaşlar baradaky döwlet siýasaty, ýaş raýatlaryň hukuklaryny, azatlyklaryny, döwlet kepilliklerini üçin etmäge we olary gollamagy, şeýle hem ýaşlaryň jemgyýetde özlerini dol ikrar etmeklerine gönükdirilen durmuş ykysady, siýasy medeni, guramaçylyk hem hukuk çäreleriniň ulgamy bolup durýar. Türkmenistanyň prezidentiniň alyp barýan ýaşlar baradaky döwlet siýasatyny ýaş nesillerimiziň watan söýjüligi, zähmet söýerligi, maksady okkunlygy, belent ahlaklygy, özlerini göreldi etmege gönükdirilendir. Okumak we öwrenmek, sport bilen meşgullanmak, dörejilikli we ihlasy zähmet çekmek bilen ediz watanymyzyň güllä besmegine münasip goşunt goşmak, awadan durmuşyň hatyratyna kämillige gadam basmak bagtyar nesillerimiziň baş maksady bolmalydyr. Bayramlaryň naýbaşysy garaşsyzlyk bayram ýetip geldi. Garaşsyzlyk biziň iň gymmatly baýramymyzdyr. 1991-nji ýylyň tyllawy ýerinde ýurdumyz öz garaşsyzlygyna ýa boldy. 34 ýylyň içinden garaşly Türkmenistan döwletimiz tanalmaz derejede ösdi we özgerdi. Asmanymyzyň asudalygy, mukaddes garaşlylygymyzyň bize beren peşgeşi bolup, gahrman arkadagymyzyň döwlet adam üçindir diýen şygarynyň dol derejede durmuşy ornaşdyrylýanlygynyň suwutnamasydyr. Häzirki döwürde Türkmenistan dünýäniň awraýyl halkara guramalary, ilkinji nawatda Birleşen Milletler Guramasy onuň ýöri tereşdirýän düzümleri bilen işçen gatnaşyklar alyp barýar. Bugün Türkmenistan parahat söýjülikli, insanperwer ýörelgeleri öňe sürmek bilen dünýä jemgyýetçiligine münasip orunlaryň birine ýeleýär. Ählimiziň bilişimiz ýaly Aşgabat şäherinde döwrawaplaşdyrylan selgahyň açylyş dawarasy boldy. Belenşi ýaly ýokardan seredilenne selgahyň gurulşy Türkmenistanyň garaşsyzlyk binasynyň keşfini ýada salýar. Bu ýerde şowkunna aýdym saly çykyşlar, medeniýet we sanat ustadlarynyň tan toparlanyň joşguny çykyşlary, şeýle-de bagtyar çağalaryň ýöride taýýarlan çykyşlary ýaýwanlandyrly. Fursatdan peýdalanyp gahrman arkadagymyza, arkadaly gahrman serdarymyza biz ýaşlar üçin döredip beren ähli mümkinçilikler üçin köp sag bolsunuz aýdýar. Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak we alyp barýan tutumly işleriniň mundan beýle hem rowaşlyklara beslenmegini arzu edýär. Sag ol Nurana, gepleşigimize gelip beren täsirli gurulmaryňyz üçin size hem okuwlaryňyzda üstünlikleň ýar bolmagyny arzu etýär. Garaşsyzlygyň 34 ýyllygy münasibetli, täze döwrewap jaýlaryň ulanylmaga berilmegi, täze şäherçeleriň gurulmagy Türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadagymyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň ähli Türkmen halkymyza döretýän mümkinçilikleriniň aýdyň suwutnamasy boldy.
Mähribanileşler şunun bilen 7 dille ýaýlyma berilýän Türkmenistanyň parahatçylyk we ynançmak siýasaty, durnuklulygyň we ösüşüň dünýäde atly gepleşigimizi geçirip gutarýar. Türkmenistan vatanymyzyň at awraýyny dünýäge ýaýmakda. Parahatçylyk we ynançmak siýasatymyzy dünýä ýüzüne ýaýwanlandyrmak ugrunda uly tagallalar edýän Türkmen halkynyň milli lideri gahrman Arkadagly gahrman serdarymyza sag bolsun aýdýarys. Türkmen halkynyň milli lideri gahrman Arkadagly gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun. Tutýan tutumly işleri rowaşlyklara weslensin. Pyrsatdan peýdalanyp Türkmen halkynyň milli lideri gahrman Arkadagly gahrman serdarymyzy, ähli Türkmen halkymyzy mukaddes garaşdyrlygymyzyň 34 ýyllygy münasibetli tüýs ýürekden gutlaýaryn. Gepleşik alyp bardy Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklar institutynyň muallimi Gülsenem Hommadowa ýene-de Türkmenistan teleýaýlymynda görüşýänçek hoş sag bolun.
10 sentyabrda Ahal vilayet häkimliginiň guramagyna vilayetin Qaky etranyň gowuşdy geňişliginiň çägine ýerleşen täze döwrüga bagty zamana owasynyň açylyş dabarasy boldy. Berkara döwletiň täze ýamyny galkynç döwrüne Ahal vilayetin Qaky etranyň gowuşdy geňişliginiň bagty zamana owasyna gurulan häzirki zaman enjamlaryny üçin edilen 400 san döwrap ýaşaýyş aý, 640 ornuk orta mektep, 320 ornuk çağlar bary, Sowda merkezi. Geňeşliň edara binasy häzirki wagtda Güllä we Sen Türkmen döwletiniň şuňky we ýakyn geljekdäki ýyllar çagydyr. Şäherleriň nusgalyp keşfidir. Bagty zamana owasy geňeşliň täze taryhyna altyn harflardan ýazylyp, owa ýaşaýyş ýallarynyň medeni durmuş derejesiniň we hal ýagdaýynyň ýokarlanmagyna ýardam eder. Diýilip, hormatly prezidentimiziň gutlagyny bellenýär. Dawara gatnaşyjylar bu owanyň çägine guralan we ilkinji açyljak täze binanyň bagty zamana owa geňeşligi täze owadan bina edilen 640 ornuk orta mektebin açylyş dawrasyna gatnaşdylar. Mektebin guruluşy bilen tanışan illeşlerimiz ýaş nesilleriň dünýä derejesinde ilimli, bilimli adamlar bolup ýetişmekleri üçin ähli şertleriň dördülerini guýsanç bilen belediler. Soňra bu owada bina edilen täze saglyk öýüne geldiler. Tanışlygyň dowamynda mehmanlar saglyk döwlet maksatnamasynyň çäklerini durmuşa geçirýän beýgi işler netijesinde diýarymyzda insan saglygynyň ähli zatdan iller tutulýanyna göz ýetirdiler. Saglyk ulgamynyň kämil häzirki zaman enjamlary bilen üçin edilen bu saglyk öýüni täze owanyň ýaşaýjylarynyň saglygyny goramakda uly işler anyp barlýar. Soňra mehmanlar täze owada gurulan Döwrap Sowda merkeziniň binasyna geldiler. Bu ýerde ýörüýti Sungot mektebiniň aýdymçylarynyň joşguny çykyşlarynyň hoş owazy alyslara ýaňsarly. Dawara gatnaşyjylar döredilen mümkinçilikler üçin Gahryman arka dagymda hemde hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýtdylar. Men Balkan vilayetynyň Balkanawat şäheriniň ýaşaýyşy Gurban Eten we 2025-nji halkara paragatçylyk anonsmak ýylyna Balkan vilayetynyň ýaşly nesilleri bolup parasynyň öň sürýetine ýaşaýyş çaýlardyr, kottejler toplamy, owalaryň açylyş dawarlaryna gatnaşmagyna geldik. Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadamyň başlangyjy bilen dowam etdirýän Arkada Gahryman Terdarymyň taýasyna halkymyzy ýeşilletli durmuşda ýaşatmak üçin Näşiýer Ahal vilayetynyň Qaky etranyň çägine bagtly zaman owasynyň açylyp ulanmagyna dawrasyna gatnaşdyk. Raýatlaryň bagtjar durmuşda ýaşamaklary hemde olaryň medeniýetli din çalmaklary, döredil işlemekler üçin döredilen mümkinçilikler sanardan ören köp bagtly zaman owasyny 4-5 otogly 400 hojalygy niyetlenen ähli amatlyklar bolan ýaşaýyş çaýynyň mektebiniň 320 ornuk çağlary bagynyň owa geňeşliginiň, owa saglyk öýüniň hemde Sowda merkezleriniň ýerleşmegi beýem owanyň raýatlarynyň buýsançyny hakem goşulandyrýar. Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadaly Gahryman Terdarymyza köp sag bolsalarymyza aýdýar. Bu ajaýyp ýeşiretli döwrana halkynyň bagtjar durmuşda ýaşamak üçin şeýle mümkinçilikler döretip berýän Türkmen halkynyň milli lideri halk maslahatynyň başlygy Gahryman Arkadamyň hormatly prezident we Arkadaly Gahryman Terdarymyň jarlarynyň sag berent başlarynyň aman ömürleriniň uzak bolmagyny, ýyl wähmetli döwlet ähmiýeti alyp barýan tutumly işleriň rowany meselelerde rowaşyklyk etlenmegini tüýsürekden ardy wejärin. Türkmen halkynyň milli lideri halk maslahatynyň başlygy Gahryman Arkadamyň hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahryman Terdarymyň ähli Türkmen halkyny mukaddes garaşlygynyň 34 ýyllyk toýu bilen tüýsürekden gutlaýaryn.
Ahir vilayetynyň Kaket raýonunyň ýaşaýçysy Ýagşy Murat Gojadow garaşdyrylmyň 34 ýyllyk toýunyň öň siratyny hormatly arkadaşymyzyň arkadaşly gahrman serdarymyzyň saýasyny täze jaýly bolmak nesip etdi. Garaşdyrylmyň 34 ýyllyk toýunyň öň siratyny ýurdumyzyň ähli ýerini toý dawralar goşap aldy. Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadaşymyzyň ýylt bähbitli başlangyjyny üstünlikli dowam etdirýän hormatly prezidentimiz arkadaşly gahrman serdarymyzyň ýol başçylygynda bayramçylyk münasibetli täze ýaşaýyş jaý toplumlary, täze owalar açylyp ulanmaga berilýär. Ahal welaýatynyň Kaket raýonunyň Gowuşt Geňeşliginiň çäginde ýerleşen Bagt zamanatly döwrawap ähli mümkinçiligi bolan 5 togundan ibarat bolan täze jaýly bolmak bize de nesip etdi. Elbetde muňa biziň begenjimiziň, buýsanjymyzyň şägi ýok. Şeýle dawraly fursatda özümiz bilen bir hatarda täze jaýdan paýly bolan owadoşlarymyzyň ýurdunyň garşy almagyny, täze jaýynyň toýly döwletli jaý bolmagyny arzu edýärin. Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadaşymyzyň, hormatly prezidentimiz arkadaşly gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag, belek başlar aman, ömürleri uzak bolsun, ýyl ýurt bähbitli, beýik tutumly maksatlary hemişe rowaşlyklara wetlensin. Gahrman arkadaşymyzy, arkadaşly gahrman serdarymyzy bütün Türkmen halkyny garaşdyrlyň 34 ýyllyk bayram bilen tüýsüregimden gutlaýan. Классе над доской портрет. Это он, наш президент. Добрым взглядом он глядит и как будто говорит: на отлично вы учитесь и прилежно вы трудитесь. Хорошо себя ведите и страну свою любите. Грамотные нам нужны, вы хозяева страны. Время-то не за горами, будем мы гордиться вами. Men Ahal welaýatynyň Kaket raýonunyň Bagt zamany owasynyň ýaşaýjysy Mürtüf Ýagmur hormatly prezidentimiň galbaşçylygynda halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejeleri barha ýokarlanýar. Her ýyl ýurdumyzyň dürli welaýatlarynda, etraplarynda, şäherlerinde täze döwrawap owlaryň gurulyp, ýüzlerçe bagtyar maşgalalaryň ähli oňaý şertde döwredilen döwrawap jaýyndan paýly bolýar. Kaket raýonunyň Gowuşt Geňeşliginiň çäginde ýerleşen Bagtly zamana täze owanyň açylyşy aýdy misaly dawralara beslenýär. Biziň maşgalamyzda şeýle ajaýyp jaýda nesip etmegi bizi diýsen buýsandyrdy. Bu jaýda ýaşamak üçin ähli amatlyk şertleri döwredilen Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadaşymyzy, arkadaşly gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag ömürleriniň uzak ýyl ýurt bähbetli işlerine hemişe rowaşlygy beslenmegini arzu edýärin. Mukaddes garaşdyrlygyň 34 ýyllyk toýy bilen gahrman arkadaşymyzy, arkadaşly gahrman serdarymyzy bütün Türkmen halkyny süýs ýüregimden gutlaýaryn. Örmürüm sesleri, birce tezleri, asmana bulut oynayar, yerde çemen aynaya, dıkır dıkır at gelya, çıkıp para kim gelya, edemezsem etme diye, tamdıra boyum yetme diye, biz Türkmenin gayızları, uzun koynak giyeriz, keten koynak giyeriz, halı tokasım elyara, keste çekesim elya, halı tokasım elyara, keste çekesim elyara.
Habarların ustanı, Ahal Ulaýatynyň Kaket raýonynyň Gowşut Geňeşliginiň şäherine täze döwrüge bagtly zamany owasynyň açylyş dawraty boldy. Türkmenistan halk masasynyň mejlisine gatnaşçylary paýtagtymyzyň gözel günjeklerini gedelençde boldular. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň 34 ýyllyk münasibetli ýurdumyzyň ykdysady üstünlikleriniň sergisine gatnaşçylary gutlaw hatyny berdi. Onu hususan şeýle Sizi berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň halkara parahatçylyk münasibet ýerine Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň 34 ýyllyk münasibetli ýurdumyzyň ykdysady üstünlikleriniň sergisiniň öz işine başlamagy bilen tüýs sürekden goýaryn. Midemiz Türkmen döwletiniň berkararlygynyň mukaddes garaşsylygymyzyň 34 ýyllyk döwrüniň içinde gadanan üstünliklerini ýeten bilen sepiklerini bütün dünýä jemgyýetçiligine spor gözmek maksadynyň uğranyp ýeşirilýän bu serginiň uly üstünlikleri besenjekdigini ananýaryn. Biz edi diyarmyzyň özgörtmeleriniň ýoly bilen anamly düşünetmek uğrundan beýlekde möhüm işler durmuşa geçirer. Berkarar watanymyzy dünýäniň kuwatly döwletleriniň birine urmak barada syýasatymyzy dol derejede amala aşyrar. Size berkjan saglygyny awadan we bagtyar durmuşy midemiz Türkmen döwletiniň gülläwetme uğruna alp barýan işleriňizde uly üstünlikleri arzuw edýär. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň maýy goýun forumuna gatnaşçylary gutlaw hatyny berdi. Onu hususan şeýle diýilýär. Sizi halkara parahatçylyk münasibet ýerine Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň 34 ýyllyk bayramynyň öňü syrasyna awada bilen syýahatçylyk dowlagyny geçirilýän Türkmenistanyň maýy goýun forumynyň öz işine başlamagy bilen tüýs sürekden goýaryn. Garaşsy Türkmenistanyň hemýeşilik beýtaraplygynyň şany 30 ýyllyk bayramynyň bellenýän ýylyny geçirilýän maýy goýun forumy ýurdumyzyň senat kuwatyny artyrmakda iqtisadiýetimizi diversifikasiýa ýoly bilen ösürmäge gönükdirli maýy goýumlar çekmek, dünýä kuwatyny artyrmak boýunça ileri tutulýan maksatnamalary durmuşa geçirmekde uly ähmiýet eder. Şoňa görä awada geçirilýän bu şäheriniň berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne sebitler senatlaşdyrmagy we durmuş yksadydan has sürmäge bu doklary käderki zaman tehnologiýalaryny ornaşdyrmagy hemde san yksadyýet konsepsiýasyny işe durmuşa geçirmäge maýy goýumlar çekmäge ýardam etjekdigine berkan yarın size berkjan saglygyny, maskala wadançylygyny, alparyan işleriňizde uly üstünlikleri arzuw edýär. 17 sentýabrda Ahal Ulaýat häkimliginiň guramagynda welaýatyň Kaket raýonynyň Gowşut Geňeşliginiň şäherine ýerleşen täze döwrüge bagtly zamany owasynyň açylyş dawraty boldy. Bu ýerde açylyş dawraty münasibetli tutum toý dawrlary guruldy. Soňra bu ýerde hormatly prezidentimizden täze döwrüge bagtly zamany owasynyň ýaşaýjylaryny ýiberen gutlaw okuldy. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne Ahal Ulaýatynyň Kaket raýonynyň Gowşut Geňeşliginiň bagtly zamany owasyna gurulan häzirki zaman enjamlar bilen öpüşün edilen 400 sany döwrüp ýaşaýşy 640 orunluk orta mektep, 320 orunluk çağlar bagy, sowda merkezi, Geňeşligiň idara binasy häzirki wagtda gülläwetýän Türkmen döwletiniň şu günkü we ýakyn geljekdäki ýüzlerçe owdur şäherläriniň nusgalyk keşidir. Bagtly zamany owasy Geňeşligiň täze taryhyny altyn harplar bilen ýazylyp, owa ýaşaýjylarynyň meden durmuş derejesiniň we hal ýagdaýynyň ýokarlanmagyna ýardam eder diýilip, hormatly prezidentimiziň gutlawyny belenýär. Soňra bu ýerde çykyş edenler bagtly zamany owasynyň açylyş dawrasyna münasibetli gutlaw sözlerini aýdyryp, hemmeleri bu şanly waka bilen gutladylar. Soňra dawra gatnaşçylary bu owanyň şäherine gurulan we ilkinji açyljak täze binanyň bagtly zamany owa geňeşliginiň öňündäki meýdança geldiler. Bu ýerde olar duýtarçylar toparynyň milli aýdym saýlary bilen garşy alyndy.
Aydym saly çykyşlardan soňra mehmanlar o geňişliginiň guruluşy bilen tanışdylar. Bu binada owa ýaşaýjylarynyň awadan durmuşyny üpçün etmäge, olary ähli tarapdan gollamagy we dörüjülükli zähmet çekmäge ruhlandyrjak maksady bilen saýlaşykly işler ýoly goýlar. Soňra mehmanlar täze owada bina edilen 640 orunluk orta mektebiniň açylyş dawratyna gatnaşdylar. Bu ýerde ýürüýte düzülen çağlar dörüjülük toporlarynyň ýerine ýetiren çykyşlary dawra gatnaşylaryň ruhuny hassa bilen götürdi. Soňra mehmanlar mektebiň içki guruluşy bilen tanışdylar. Täze mektebiň sınıf otaglarynyň dünýäniň ösen bilim ulgamynyň kämil enjamlary bilen multimedia tagtalar bilen öpüşün edilmegi, okuwçylara berilýän bilimiň hilini hassa şuňlaşdyrmaga, okuw sapaklaryny